Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2026-njy ýylyň 10-njy ýanwary Azat Türkmen kanalymyzyň garaýş epleşigi. Ine şu wagt 10-njy ýanwar diýemde siziň köpüýiňiziň aňyzda şo gün nämäni ýatlatdy? Şo 10-njy ýanwar diýilen söýdüň özi, siz näme bilen baglanşdyrdyňyz şu wagt? Men pikirimçe Göktepe tragediyası diýilen waka bilen baglanşdyransyňyz. Şey diýip umyd edýän iň bolmanyny. Ine şuň şol Göktepe tragediyası diýilen waka dogry 145 ýyl boldy. Ýagny 1,5 asra golay wagt boldy. Bugünkü Türkmen tragediyasy aýdylmaýan hakykatlar atly gepleşigimiziň 5-nji bölümine biz şu waka bardy gurrun ederiz. Bilişiňiz ýaly tarihi tema bagışlan şonky tapgyrlaýyn gepleşiklenmeyi biz Türkmen tragediyasy aýdylmaýan hakykatlar diýip adlandyrýas. Ozal bölümler görmedik bolsaňyz, görmedikler bar bolsa, şolara ýatlatjak bolýan. Men kanalyma girseňiz, kanalyma şuta esas sahypasyna girseňiz, ne video diýilýän ýere girseňiz, şuta playlist diýen söz bardyr. Şoňa bassaňyz, şu taýda ýörüýte topara bölünen bir iki tane kategoriýa bar. Biri şol kavitiyem sancım meselesine bağışlanan tapgyrlaýyn epleşiklen beýlekisem garaýş epleşigimiň dürlü mowdukdaky temalary. Onuň şo garaýş diýilen bölüme bir ýöne peýt bassaňyz, şo taýda şu sag tarapdan hemme şol garaýş mowdugynda degişli garaýş epleşigimiň içindäki dürlü mowduklary degişli temalar çykýar şu taýda sag tarapdan. Ene şu taýda da aşağı gitseňiz şo tarihi temalar oyunça eden gepleşiklenmez görünür. Bir häzirki gepleşigimiz 5-nji bölüm diýdik. Ine şu taýda 1-nji bölümi ine görkedeýin. Ine 1-nji bölüm şu taýda başlaýar. Garaýş Türkmen tragediýasy aýdylmaýan hakykatlar diýip, awa ine ol gepleşikler alyp barşymyz indi bir ýyldan gowrak wagt boldy, ara birazjyk göwşeňlik düşdi. Ine öňkü 4 sany gepleşikde siz umumyň Türkmeniň taryhynyň dürli döwürlerine degişli wakalar barda ki analizimizi gurrunmiz dinlerseňiz, şo taýda biz Seljuklar döwründen başladyk, soň Teymurutlara geçdik, ýa-ni Çingiz hanyň döwrüne, Tatar Mongol basbaçylarynyň döwrüne hakynda gurrun etdik, Temirliniň döwrü hakynda da gurrun etdik. Ondan soň Eýran padşahlaryndan Türkmenden çeken ejirler bilen baglanşykly wakalar barada durup geçdik. Nedir Şadan, awşarlar Türkmeniň awşarlar tiresinden bolan, onuň gajarlardan olam Oğuzluň Gajar Türkmen Oğuzluň tiresinden bolan padşahlardan bir nähili ejir çekdik. Soň olar any daşky düşmanlar diýeli. Ö Türkmenler mi diýene daşky Türkmenler. Soň öz içimizdäki Türkmenistanyň öz territoriýasyndaky käbir gan oljaklardan Bayram Alhani gan oljaklar, gan oljaklardan Türkmenliň nähili ejir çekenligi hakynda da gurrun etdik. Olam öz Türkmenimiz, öz Oğuzumuz ýöne başga bir tireden Gajar tiresinden olam şo Eýrandaky gajarlara arka diýrap, şol şaýlara arka diýrap, olam nemesem mezhebem şaýy bolan tekelere taryklara ören uly gatirwet ejir beren öýde ýaşan döwründe ondan onu ahyr soňy Türkmeniň özleri öldürmeli bolýarlar. Ýöne öldürmek üçin Buhara şo döwürdeäki Buhara emirine ýüz tutup Şamarat emire ýüz tutup şolaň goşunyň kömegi bilen Keýmir Köýrüň döwrüne Keýmir Köýrem owagdan ýa gartaşan döwri şo döwürde öz Türkmen hanyny Türkmeniň özleri öldürýärler. Etatan tekeler şol aňyrdan Buharadan gelen goşunlar bilen birleşip 1789-njy ýylda olam Mawtymyň ýaşan döwründe gabat gelýär. Ondan soň biz ýa-ni ahal tekeler bilen mar tekeleriniň birleşip hem ahal tekeleriniň ýomurtlar hem göýökleň taýpalar bilen birleşip nähili daşky düşmana gaýtaw berenlikler hakynda wakalar barada da durup geçdik. O esasy wakalar esasy fegoşlar, haýsy fegoşlar boldy. Kiçik ýerim çakmışyklaram bolan elbetde. Ýöne iň esasy şu wakalar, iň esasy çakmışyklar
1855-njy ýylda Gowşut hanyň Saragutda han bolan döwründe oňam ýanky halkyň içindäki abraýyna görülmezçilik edip bassaçlyk edip Gojam Şukur han diýilýän şu taýda odalan han bolup oturan bir ýaşly han bar eken. Gowşut hanyň abraýyna oň artyp barýan abraýyna görülmezçilik edip bassaçlyk edip gidip o hywa hany mädemine arz edýär. Awa türkmenlerine Gowşutdan närazy. O Gowşutine men elimden men size salgydam tölecek, pajam tölecek, men siziň saýaňyzda ýaşajak. Hywa hanyna ýüzlenýär mädemin hany. O ýöne Gowşutdan halka adyryp ber. O hywa hanyna boyun egmäň diýip, daat diýip, şonu ýaly propaganda edýär. Size garşy halky öjükdirýär. Şoň üçin barynda oň temizini beriň diýip öjükdirip gaýdýar. Öjükdirýär, ödem şoň bilen şolar bilen bile gelýärsiň ýanky şol Gojam Şukur han diýilýär. O soň ýöne Gowşutdan ýöňünden taýýarlyk görüp, hywaş taktikasyny ýerlikli gatyp oý pikirli ulanyp, ýanky mädemin hanyň hywa hanyň bir näçe esde agdyklyk edýän goşunyny derbi daňy edýär, külpekini edip mädemin hanyň özüne öldürýär. 1855-njy ýylda öldürýärler. Gowşut hanyň tarapdarlar goşuny. Ondan oňa belli bir derejede ahallanam gelip ýardam berýärler. Şo goşa ondan şondan 3 ýyl geçen soň gün ortadan Gajar nemeleri ogu taypalarynyň biri bolan Gajarlar goşun toplap etrek gurgun tarapyna hüjüm edýär, Garrygala tarap hüjüm edýär. Goşun türk gelýär. O goşuna da şol Eýranyň Ünwatar Sewitindäki Astrabat diýilýän ýerde häkimlik edip oturan Japar Ulhan goşun ýolbaşçylyk edýär şol goşuna. Şol öňüni çekip gelýär. Ýöne esasan goşunlar ana şol biziň öz oguzlarymyzdan ibarat bolan, ýöne gazalbaşlar diýilýän eken o döwürler şol kimem bola garym batym bolan içinde parslar hem bar, kürtler hem bar. Ýöne esasy türki dilli goşunlar bolan. Äzerler hem bar. Ýöne türkmenler bilen bar. Şolar gelýär, ýanky Nasreddin Paşa, Nasreddin Gajaryň tawşyrygy boýunça. Şol Gargalat sebetlerini basyp almak üçin. O taýgam kömek bermek üçin Nurberdi han on kimin goşun toplap Gargala barýar. Şo taýdaky ýomurtlary hem göýekleňlere kömek bermek üçin. Onuň ýomurtlaryň göýekleňleri özleri epesli goşun toplap 20 000den köprek goşun toplap şo taýda jemi umum goşunyň sany 20 000den artdy diýilýär. Şonda da şo goşada Nurberdi han ýolbaşçylyk edýär. Barıp şol ýanky ýomurtlaryň hem göýekleňleriň şo taýdaky umuman garşy duruş şäheresine duşmana garşy durmak boýunça. Şonda da ýene de türkmenler gün ortadan gelen şol Eýran goşunlaryny kulpytyrak edip maskara edip bolan ýygyna istal kok goýberýärler. Hatta şo Japar uly goşuna ýolbaşçylyk eden şolaň Japar uly, Japar Ulhan gaçyp barýar kaşama ýygynyň edil söýbüni sadardyp ata menip koğulap baryan göýek tepeli jarçy diýär, il jarçysy gara hehet diýilýän bir sesi edilýär, arslanyň sesi ýaly da. Şonu naýda bilen amurano, gylç bilen amurano goýgerýär da arlap bolyn. Japar ulyň edil söýbüni sadardyp barýar ka Japar uly şoň sesine zehresi ýaryp ýüregi ýaryp atdan ýekilip ölüpdir diýerler da. Şonu tasdikleýär, şonyň şonşo döwürde Türkmenliň şahyry Abdüsettar Kady özüniň jeňnamy poemasynda da suratlanýardyr da. Ana bu ýene 1861-nji ýylda bolan waka. Ondan ýene 3 ýyl geçýär. 1861-nji ýylda bolan waka. 61-den ýalňyş 1858-nji ýylda bolan waka. Ýagny şol Saragutdaky söwüşden 3 ýyl geçen soň. Ondan bundan soň ýene 3 ýyl geçýär. 1858-den soň ýene 3 ýyl geçýär. 1861-nji ýylda ýene de şol Nasreddin Gajar, ýene de şo Oğuz türkmenlerinden bolan Eýranyň paşasy ýene goşun sürüp indi bu tarapdan, Mar tarapyndan gelýär. Mara hüjüm etýär. Oň hüjümine de meçe görenler farklar bolýar. Sebäbi şol ýanky Garrygala goşundan soň Nurberdi han gassagly ýagdaýda Mara gitmeli bolýar. O döwür ýa
yankı Nurverdi Han hizmetdaşlyk edip ber. Ýöne ahalın hany diýip hasaplanda da marda da ulu awray bolan. Şoň üçin maryň taryklary hem tekeleri bana bir yankı alalaşyk ýödary alalaşyk gelip bilmeýän ýer suw üstünde dawa bolýar olaň arasynda. Ýagny bu şu tanyň tekeleri Saragıttan ondan suwlarak bir mes toprakly ýerler bolan maryň töwereginde tarap ýurýarlar. Sebäbi Saragıt birinji tarapdan guruk yer, ikinji tarapdan hem eýrany has ýakyn bolan soň howply o taýda oturmak. Şoň üçin ýöne o döwürde tire taýpa dawalary gaty güýçli bolan soň bir tire beýleki bir tireň bir taýpa beýleki bir taýpaň öz töweregine gelmegini isleýän oken. Olar durlygy şu goňşy bolubam uzak parahatçılık yaşap bilen oklar eken gıyınan fakta şulatlar boynalmaly. Ondan bizim yine tekelemiz menem tekelerdi. O bizim şu tekelemiz gelip ondan sarıkları gasap çıkarıp başlayalar. Marin şol yankı murwap derýasyň bol suwly ýerlerinden, ekrançylyk ýerlerinden şolar aljak bolup. Ondan bärik Nurwerdi hany kömege çagyrýarlar. Araçylyk olaýmasaň o bärde ganlyk şulgun bolmagy mümkin aýtyp. Onuň Nurwerdi han bar ýa, oňa medip bilen zady bolan o taýda käwirler aýdýar Nurwerdi han şu taýda alalaşdyrypdyr näme edipdir diýär. Alalaşdyran ok, iň sonunda saryklar gitmeli bolýar. Alalaşdyryp bilmeýän soň Nurwerdi han näme diýär, odal köpleşiklemeň men birini aýtdym. Bolýar juda bolmasa şopon uruşuny edäýin. Ýöne ýara bir götürmäň bir-biriňizde diýär. Şopon uruşy diýmegem, taýak alyň, pil alyň, ýöne gylja almaň, tüpeň almaň, naýy almaň. O şey diýär-de gaýdýa, alalaşdyryp bilen ok. Netijede de onuň tekelen güýji aýdyk ol Hyýwahanyň 40 000 goşuny derbi dagan eden tekeler goşu tanyň ýol başçylygyna elbetde o saryklary gysga wagtyň içinde gasyp çykarýarlar. O taýda ganlyk güçlügem bolýar, ganlyk güçlügem bolýar. Ulu gyrgynçylyk bolmasa da netijede saryklar onuň şol Penli çölüne tarap, Günör tarap şäherki tagtabadar ýol eten şu tarapa gaýtmar bolýarlar. Şol guruk ýerlerde çölüň içinde ýaşamady bolýarlar. Ondan bular Sar hanyň ýol başçylygyna kömek sorap Eýrana barýarlar. Mädemin ýanky Nasreddin Paşa, Nasreddin gaçara bar, kömek sorýarlar. Ine tekeler bir şey diýip bir arkamyzda duraýmasaň diýip. Oňa da bahana gerek. İçiyan turolar tekelerden aňyrda nemeden türkmenlerden çok uzaktan ýomutlardan, goýoklardan neme edip maskara bolup gaçyp gaýdan soň goşuny gergi dagym bolup pytran. Indi bu araljak ethadan tekelerden araljak olurşdy tekeler ulu rol oýnady ahalyn tekeleri. Ondan bu goşun sürüp mara gelýär. Bu taýda da ýene de ahaldan kömek gelýär. Ahalyňam tekeleri, maryň tekelerine ulu kömek berýär şonu. Şol 1861-nji ýylda bolan uruşda. Oňa başgaça gaza uruşum diýilýär. Bulan ulanyň taktikasy näme bolýar? Goşu tanyň ýol başçylygynda. Ony maryň töweregine getirmän ho jerennepe diýilen ýerde saklaýarlar. Häzirki çak boýunça, häzirki han howduň Howzanyň tejeniň töwereklerini şu taraplarda saklaýarlar, öňünden çykyp, bulan öňüne suw agdaryp ýene edip kynçylyklar ödýärler. Suw agdarýarlar, emeli ýagdaýda kiçiräk ýaplar şolaň geçäjek ýerlerini. Ona bular toplaryny süýräp geçip bilen oklar, atlara ýörep bilen iwan. Ona bular grup bas edip adra kiçiräk toplar bolup hücum edip ýa-da çekilmek ýaly taktikan ulan bular surup durýarlar bu aňyrdan Eýranyň goşuny. Olaň çykyp bilene batkadan çykýar ýöne de almytyna alýarlar. Bu kulpatan ýani ýylgynlygyň ýa bir şoğurluň içinde bu kulpatan goşun tekeler çykyp ýene bular pyhanlaýarlar. Netijede gaçmaly bolýar olar. Ulu goşun gaçmadygy ýetir düşýär, ýene köpüsi öldürilýär. Şeydi ýene maskara bolup bular ýene aýdýarlar. Diýeri alanlary Eýrana tarap. Ana bular soňky ulu uruşyň biri. Ondan soňky bolan pajigal wakalaň biri men geçenki tarih boýunça taýýarlan gepleşigimde, garaş gepleşigimde gurrun beripdim. Ol Gadabat uruşy diýilýär. Gadabat uruşy ol ýanky islam gadabaty däl, din uruşy däl. Şu taýda Gadabat diýen daşuwdyň häzirki
yanlış mı yanılmam Görevli etrafının teritoriyasında bir gadavat tip yap var eken. Hemen bir gadavat tip bir ilatlı Şotayda bir ilatlı punkt var eken. Yaşayış oturumlu yer var eken. Şotayda bolýar. O gadava duruşu kim bilen bolýar? Gadava duruşu diýip atlandylan oluruş. Rus batwaljylary bilen Şotayda ýaşapdyryň göýekliğiniň ýomurtlaryň arasynda bolýar. Ýomurtlar. Şo was sebitinde ýaşagan ýomurtlar olar agrarlyk bilen hyýwanyna näçe asyrlaryň dowamyna goşun bolup şolaň eskerleri bolup hyzmat edip gelýär hyýwanyna. Emma hyýwany dönüklik edýär. Şo 1873-nji ýylda Rus goşunlary, padşah goşunlary şo taýp gelende hyýwanyň hanlygynyň territoriýasyna gelende hyýwany gorkup ilki bir garşylyk görkezdi ýa. Soňradan gorkup, özüniň öldürilmeginden gorkup ol boyun eýär. Padşah goşunlaryna da türkmenler hem onuň çekilip gaçyp gitmeli bolýar. Ol nimede? Uruşdan padşah ýa-ni hyýwany boyun egenden soň. Soňradan ähli günäni türkmenleriň üstüne atýar. Men garşylyk görkezjek dälim, men uruşdak dälim. Emma ene şu başwazar türkmenler meni mejbur etdi. Meni gorkutup diýen ýaly mejbur etdi. Şunu ýaly uruş etmäge siz bilen diýen ýaly baş ähli günäni şolaň üstüne atýar. Üstüne de olara gep içirýär. Ýagny şu türkmeniň gözüniň oduny alaýmasaňyz diýär, bular size gün bermez diýär. Bular diýär häzir şu wagt näme diýär tamdyr gydyp durka çörek ýapdy ýaly şu wagt gadyganyňy bilen şularyň gözüniň oduny alyň diýär geljekde. Onuň bular diýär garşylyk görkezmeli ýaly ediň. Bolmasa bular diýär gaty bu türkmenler diýilýänler gaty diýär boyun egmedek başwazar milletdir, halkdyr diýär da. Onuň şonda şo Rus goşunlarynyň çok ýanky generallary şu hyýwanyň gepine maslahatyna gidip ýanky şo taýdaky ýomurtlaryň ýygyna düşýärler. Garmak şäherine başlaýarlar. Umuman jemi şo taýda umuman ýomurtlar tekelen bel adawlak goşunlar baryp dur kömege. Umumy jemi 20.000 töwerek goşun gaçmaly bolýar, çekilmeli bolýar da. O netijede bir 5.000 töwerege türkmen garalýar. Şo çölüň içinde ýygyp neme edip tedip bular diňe gaçy vuruşmak taktikasyny ulanjak bolýarlar bolýan. Bular oruslar olaň ýygynyň galanok. Ondan oruslar ýam o döwürde belli bir derejede tejribe hem ýeterlik bolan sebäbi 1873-nji ýyla çenli ýagny hyýwa gelýän şäher olar ýam ol has Demirgadykda hemen Günnogor tarapda Gadagstanyň ähli territoriýasyny diýilen ýaly boyun egdirýärler. Özbekistanyň häzirki Özbekistanyň birgiden territoriýalaryny boyun egdirýärler. Ondan soň olar hyýwa gelýärler da. Onuň netijede bular bar ýam uly uruş tejribesini toplan olar. Tegoş taktikasy boýunça Merkez Aziýa sebitinde uruşmak boýunça şeýdip ona hyýwana molar el alýarlar. Türkmenler hem şeýdip müňler çösüni garyp gözüni gorkudýarlar. Ondan soň bular inni Türkmenistan häzirki territoriýasynyň merkezine geçmekle ýa-ni merkez territoriýasyny el almakly planlaşyp başlaýarlar oruslar. Ine gysgaçyk tarihi şulardan ibaret geçenki nemelenmeden, gepleşiklenmeden şoň gysgaçyk meni ýatacak bolýan ýöne wagt tapsaňyz, eger görmedik bolsaňyz şu geçenki gepleşikleri görseňiz gowy bolar sebäbi biz hemme wakalary ýygy derli sepleşdirip alýas. Şol umuman utgoşlygy diýär-de wakalaň tarihi nemesi, ýygy derligi. Şoňa düşünmek üçin şol zanjyra düşünüp hemem tarihi wakalaň ösüşini has bir giňrek düşünmek üçin göz ýetirmek üçin gowy bolar diýjek bolýan-da. Inni türkmen tragediýasy aýdylmaýan hakykatlar atly mowdumyň aslyndaky nowatdaky gepleşigimiz ýanky ýöňden duýduruşmady ýaly Göktepe tragediýasy bilen baglanşykly. Göktepe tragediýasynyň hem ýöne şol birinji tapgyr bilen baglanşykly. Bilişiňiz ýaly Göktepe fegoşy 2 tane ulus fegoşdan ibaret bolýar. 1879-njy ýylda bolan fegoş hem 1881-nji ýylda bolan fegoş. Inni şoňa da düşünmek üçin ilki biz tarihi karta teretsek gowy mu kaýjak bolýan sebäbi ýanky aýdyşymyz ýaly
Rus padşahın goşunlary, Rus padşahynyň goşunlary intek gelmäke Merkez Aziýada syýasy karta görnüşi nähilrek bolan şo barada birazjyk düşünjämiz bolsa gowy bolar. Inha şol ine şu taýda ýorkatda ýadylgydyr. Orta Aziýa hanlyklary olam haçan niye 19-njy asyryň 1-nji ýarymynda nähil bolan. Inha Türkmenistanyň häzirki Türkmenistan territoriýadan şolar ýalyrak bolan nähil hanlyklar bolan. Görşüňiz ýaly Hywa hanlygy we nähas melerek reňkde Hivinska hanstygy diýe. Ondan Kakant hanlygy diýip häzirki Özbegistanyň, Gazagystanyň bir epesli bölegini öz içine ýan, hatda Kyrgyzstanyň öz häzirki territoriýasyny belli bir bölegini öz içine ýan ulluq hanlyk bolan Kakant hanlygy diýip. Ol öz boluşdyr Özbek hanlygy bilen. Ondan Hywa hanlygy bilen Kakant hanlygynyň arasynda ine şu taýda has açygyrak sary reňkde Bukharskay hanstygy diýip ýazylýardyr. Bu Bukhara hanlygy ýa-da Bukhara emirligi. Ne bu taý? Ne şu 19-njy asyryň 1-nji ýarymyndaky karta. Ondan da bir ýokardaky Gazagystanyň ýa-da territoriýasynda da kiçirek hanlyklar bolan. Hem belli bir bölegi has Demirbatyk bölegi eýem Orsiýet imperiýasynyň ýa-ni padşahlygynyň golasynda bolan. Şular ýaldyrak. Ondan indi Türkmeniniň häzirki Türkmenistan territoriýasynda teredin. Türkmenistanyň ine Daşawuz, häzirki Daşawuz welaýatynyň epesli bölegi hemişelik diýen ýaly Hywa hanlygynyň golasynda bolan asyrlar boýy. Edil Hywan gapdalla olar o taý. Inni has günwatarragy ýani Hadar deňizinde tarap ýak nemeler mangyşlaryň töwerekleri. Hem günortaraklar, ene Marin Marfebeti. Onda has günorta uşkuyun tewitler, ondan bu taýda ahalyň tewitler, ahalyň territoriýalary, onuň Balkanyň töwerekleri ol elini ele geçýän bir ýagdaýda bolupdyr. Yani kente buna Bukhara emirliklerinin boşunlar gelip kontrol edip bilipdir. Ýöne belli bir derejede ahalyň bäri ýanlaryna çyny baryp bilýän ekenler-de. Emma Hywan goşunlary aram hemme territoriýa diýen ýaly öz hökmüni ýöredip, paş teledipdir, salgyt teledipdir, öz diýenini etdirip bilipdir. Kente boýnugy mändir. O tekelerin boýnugy mändir. O sarıklaryň boýnugy mändir bulara. Yomutlaryň boýnugy, gökleňleriň boýnugy mändir. O gaty bir ulrak goşun türk gelip ýeňi şadanyp olar bir gözüni orkutsa halkyň. Wagtlaýynça boýnugy ýaly bolupdyr ýöne. Umumyň şu Hywanlary bir hezledi bilmeýändirler-de. Şu türkmenler boýnugydyr bir arkaýyn ýyna oturup paş teledip bir hezledip bilmeýändir. Sebäbi hakykatdan hem türkmenler gaty kakabaş bolupdyrlar. Erkinlik süýji halk millet bolupdyr. Şoň üçin bular türkmenler bizim türkmenlerimiz nähä Parsiýan ýagny Iranyň padşahlarynyň hökmüne talabyna boyun egipdirler. Ne Bukhara emirliginiň ne Hywa hanyň. Şular ýaly ýagdaýlar, şular ýalyrak ýagdaýda bolupdyr umumyň. Ine şol 19-njy asyryň ortalaryna çenli. Ondan soň ýagdaý ýitdäp başlaýa Rus padşahlygy bu taýda bölek birçok bolup oturan Merkez Aziýa sewitlerinem bir bitegi neme hökmünde özüniň bir raýatlary hökmünde özüniň golasyndaky bir welaýatlar hökmünde birikdirmekligi ýüregine duýa Rus padşahlygy. Ýam o döwre çenli Oruslan goşunlary Kavkaziýan şu Kavkaz teoreklerini ýam boýuna gidiren ýam şo döwürde Balkanlardan Balkan ýurtlary bar, häzirki Ýugoslawiýa ýa-ni beýleki Serbiýa diýdi, Horwatiýa diýdi, Bolgariýa şo teoreklerden ýam şo döwürde Osmanlyň goşunlaryny çykaryp berdiler. Ýewropadan. Olara da yerli hristiýanlar Rus goşunlaryny Ruslary bizim öz hristiýanlarymyz diýip ýardam berip bilelikde umumyň Osmanlyň goşunlaryny şo taýda köp çykaryp berdiler. Iň soňky nemelerini, böleklerini. Ondan soň o taýdan goşunlarynyň belli bir bölegini ondan padşah, Ors padşahy bärik Merkez Aziýa gönüp durýardy. Indi bu taýlaryny basyp almaly diýär. Ondan indi şu Türkmenistanyň territoriýasyna merkezi sewitlerine gelýänçe bular basyp alar ýaly ýer bolsa basyp alýar. Şol ýanky Göktepe Fegoşyna çenli ünslerin şu taýda men kartany hem şunu ulutdum. Basyp alynan ýerleň
şutada seneleri var. Ine 1800-nji ýylda, ýa 1800-1805-nji ýyllarda ne Kazakstanyň ine Gunnogor territoriýasyny ýa basyp alan. Ine şutada ine şu sene bardyr. Ondan da bu taýda Kazakstanyň as merkezi Özbegistanyň bir belli bir derejede häzirki territoriýasyny öz üçin alýan ýerler 1864-68-nji ýyllarda ýa basylyp alynan. Ondan ine bu taýda Kırgızstanyň häzirki territoriýasynyň belli bir bölegi, şo Kakant hanlygy diýdiler, şo taýda 1876-njy ýylda ýa boýna gidirilen. Onuň Bukhara emirligi bar bu taýda, hat Günör Torakda. Bukhara emirliginiň hem ähli territoriýasy bilen ýaly ýa 1868-nji ýylda boýna gidirilýär Rus goşunlary tarapyndan. Ondan olar Demirgazyga tarap gönük gelýär. 1873-nji ýylda ene görüşüňe ýaly şu taýda sene bardyr 1873. Ýa 1873-nji ýylda Hywa hanlygyny ýa boýna gidirip doly elalýarlar. Onuň şo ýylym Hywa hanlygynyň hat Günör Torak kebitleri bolan ine şo türkmenliň oturýan ýerleri şu taýdaky yomurtlaň oturýan ýerleri bir üteşgürek renkdir. Baradarak soň bahwalan üçin Ruslaň ikisini şeýdip tapa öndürýärler. İlkinji bas ine ilki basyp alynan ýer şo bir ýylda 1873-nji ýylda ene şu ýer. Ondan soň baradarak soň şo ýylyň özünde tomutunda 1873-nji ýylyň. O taýda da ýankyn soň şol yomurtlaň oturan ýerlerinden dol basyp alýar. Şeýdip boýna gidirýärler, paş döretýär. Ondan soň indi bular bundan hasy ýöňde bir taýlary serediň şu taýlarda. Ýa 1873-nji ýylda şo ýyl ine şu Mangyshlap törgedeklerine ýa kontroluny alýar. Mangyshlap türkmenleriň ýa şo ýokarrakda ýaşaýan ýerlerini. Ondan 1869-njy ýylda ýa ondan has öň ilkinji goşunlar Oruslan ilkinji goşunlar Kaspy deňiziň üstü bilen Kavkazdan şutat gelip düşýär. Ýöne bu taýda belli bir derejede garşylyk görýär türkmenlerden. Indi türkmenliň ýa-da haýsy taýpalar, haýsy çigireler garşylyk görýär. Tekeler garşylyk görýär. Şutada ahallan tekeleri ýöne ýomurtlaň bilen pozisiýasyna ähli bolýar. Ol ýomurtlary bu meselede aýplap bolmaz, aýplajagam däl. Sebäbi Kaspy deňiziniň kenarynda, şu Hadar deňiziniň kenarynda balykçylyklyk bilen gün görüp ýören ýomurtlar atawaba bir üýtüşük yamanlyk görmeýändir Oruslardan. Ýa Oruslar bu taýda balykçylyk edip ýören soňam Kavkazyň territoriýasyny has ýerek basyp alan soňlar bu taýda bärik gelip gidip feodal edip ýörler. Deňiziň üstü bilen şu kenarya kadaky türkmenler bilen şu beň ýomurtlarymyz bilen feodal satyk ýa balyk alýar, Italiýalar ýene diýerler bilen özleri göýgönüm getirýär. Bäde Mangyshlapda hatda göýgönüm kän ösenek suw ýok. İçimlik suw ýok, akar suw ýok. Şoň üçin benim ýomurtlarymyz esas olardan ýanky göýgönüm diýä eýle-beýle diýene diýdi alýarlar. Şeýle däm ugun alýarlar. Onuň ýerine de bular balyk berýärler ýa-da özleri mallarçylyk bilen meşgullanyp goýundan düýelen etini tatýarlar. Şunu ýa feodal edip berenler. Şoň üçin bu taýda ýomurtlardan ýütüş garşylyk bolan Oruslara. Sebäbi ýadyňda düşýän bolsa, men şo geçen gepleşiklerimden birinde Hoca Nepes diýip şol ýomurtlardan bir wekiliň şol padşah Pyotr I döwründe gidip 18-nji asyryň başynda şondan kömek soraýar. Ýagny bize Hywa hanyň zulmündan bizi azat etmäge kömek edin. Biz siziň raýatyňyz bolmagyda, size gerek bolsa salgyt tölemäge, size şu Türkmenistanyň üstü bilen geçip Günör tarap feodal ýoluny açmagyda biz size gollaw bereli zat diýip onu şonda Pyotr I ýürüti atrýad diýberýär. Şu taýda şu ýagda öwrenmek üçin bolýan, o taýda da ondan şol Hywa hany olary aly wasalyp Burhandan ant içip bular mihmanalan bolup bular böleklere bölýär. Ilki döwlet toparlara da ondan şey dip bölek köçege dip mihmanalan kişi bolup şu taýda hemmesini paýhanlaýar, hemmesini garýar Ruslaň, ýa-ni atrýadynyň. Şu türkmenlere kömek bermek üçin gelen. Ama men diýjek bolýan adam şu taýda Hywa hanlygyndan Hywa hanlarynyň umumy asyrlar boýy görkezýän basyşlaryndan süteminden gaty köp ejir çeken şu taýdaky biziň hemme ýanky ýomurtlanmadan tekelenmeden baram. Şoň üçin ine şo deňiz ýakasynda ýaşaýan türkmenlerden gatyly garaw görenok Oruslar gelende ene 1869-njy ýylda ýam gelip düşýär. Ýöne esasy garaw kimlerden gelýär? Şu taýdaky tekelerden gelýär. Ahalym tekeleri bar ýa, bilýär da şu taýda ornaşyklary soň ýuwaşlyk bilen
Türkmenistan'ın merkezine, Türkmen'in oturan yani merkez sebitlerine bular hareket eder. Olan plandan bilýär. Şoň üçin hem bulara gün beren ok. Kişirek toplar bolup bular şey dip sorup durýar tekeler şu taýlardan. Ondan bular näme diýär? Türkmenler bilen yani İran'ın şu döwürde Gajar hanlarynyň esas hanam şu Nasreddin han diýilýän we gat ulak döwürler oturýar. Herediň adamlar. Ne şu Nasreddin han, Nasreddin Şah, şu Gajar Şah. 48 ýyllap häkimiýet başynda oturýar şu. 48 ýyllap. Ene şu taýda şoň ýa-ni paçalyk eden döwür köýdülýär da 1848-nji ýylda häkimiýet başynda gelýär. 1896-njy ýyla çennem häkimiýet başynda oturýar şu haramdada. Haramdada diýmeli bolýanlar bolmasa biziň oguzlarymyzdan şu bolýan wara. Türkmenlere gün beren okda şu 48 ýylyň dowamynda. Ýar masanlap oturan döwründe Türkmenlere gan ýutdurýar. Ondan wara ana şol şuň ýol başçylygynda da şol ýanky garrygalar tegoşem ýanky baran goşunlar şuň emesi bilen buyrug bilen barýar da. 1858-nji ýylda. Ondan soň 1861-nji ýylda marada şuň buyrug bilen barýar. Bu tarihi fakdyna bu suratlaryna çendi dur bu. O taýda bir taýda rowaýat hem ýok, ertek hem ýok, käbir bidiňine folklorçylarymyz ýa taryhçylarymyz ýa şu wakalar bir hili ertek ýaly gurun berýärler da. Bu anyk seneleri bilen zatlar bilen bu arhiw materiallarynyň esasynda. Arhiwlerde bilen suratlaryna çendi dur. Indi şuňa türkmenlere düşmançylyk göz bilen garaýanlygyny görüp paça goşunlary ortadan paça güýçleri neme paça nökerleri Kaspy deňiziniň Hazar deňiziniň üstü bilen aşaklygyna ýanky neme aýdýarlar. Ine şu taýdan deňiziň üstü bilen hem Kavkazyň üstü bilen şu Iranyň territoriýasyna gelýärler de şolardan ýardam alýarlar. Astrabadyň üstü bilen ondan şu Itrege tarap bir goşun getirýärler ýoşluk bilen. Şu taýdan hereket edip başlaýarlar. Şeýde ýoşluk bilen bular wara ilki öwrenýärler ýagdaýy. Onuň şu ýanky umuman şu günor tarapa hereket etmeli, şu taýdaky çekelen oturan ýerlerini basyp almaly, şu taýlary öwrenmeli bilen net dilen gelýär. Indi bu tegoş indi ýüze çykýança bular ýoşluk bilen goşun toplaýarlar, ýagdaýy öwrenýärler, türkmenliň içinden içal tutýarlar. Ondan esasy adam bular alada goýýan zat näme? Şoňa çenli ýa mar tekeleri bilen ahal tekeleri birleşýär. Bir hanyň ýanky hökümdarlyk aslynda bir hanyň umuman ýol başçylygy aslynda geçýärler. O hanam Nurberdi han. Nurberdi hanyň özi ahalyň hany hökmüne 1850-nji ýylyň ahyrynda ahalyň hanlygyna göterilýär. Ondan soň şol 1861-nji ýylda bolan uruşda şu ýanky Nasreddin Şah goşunlary bilen uruşda Nurberdi hanyň ýol başçylygyna ahal tekeleriniň mar tekelerine beren ýardamynyň umuman ýardamyny hoşallyk hökmünde şoňa bir öz boluşly minnetdarlyk hökmünde maryň tekeleri Nurberdi hana sen biziň hem hanymyz bol diýär. Biz diýär umuman birleşeliň de bir bitew bir güýç bolaliň diýär. Şular ýaly ýerde birek arka bolaliň. Hemen başymyzda bir han bolsa gowy bolar diýär. Bolmasa Nurberdi hanyň özi ýok seniň hanyň ýeterlik ne goşu hanyň özem hiç ile bir hiç tarapdan bir kim terhan näl hem ýanky fegoş taktikasyny bilýän merdanalyk goşuna ýol başçylyk edip bilýär. Adalatly pat han size ýol başçylyk edip otýar. Hemme kynçylyklar görün, özünem hemme ýanky kynçylyklarda özüni görkeden şoň üçin goýşa seniň hanyňyz bolsun otur bersin diýilen ýaly çekliyor. Diýäwonyň ýöne yok biz birleşik bolsak, birleşip hareket etjek bolsak, bir han bolsa gowy bolar diýip onuň hatda goşu tanyň özi şonu çekliýär diýär. Hemem ondan buny Nurberdi han şu taýda öýürüp onuň jaý dikip berip, ene biziň etrafymyzda men şu ýaşan ýerim bolan wekil walar etrafynyň ýa-da territoriýasynda degişli bolan ýerde şoň Nurberdi hanyň mülki henidem dur, şoň şu ak tamam durdy. Men gaýdamda durdy. Bilen moksoň ýykmadyk bolsalar. O da Bayramali etrafına degişli edilip hataplanýardy. Soňradan o territoriýany wekil walar etrafına degişletdiler. Biziň etrafymda, biziň ýaşan etrafym. Şo durdy, ýanky mardan Bayramali tarapa barýakan ýoluň sag tarapynda görünýärdi. Edil ýanyna barmadym men ol bina.
o mülkün içine girmedim yöne uzaktan şu avtobus var yakan maşin var yakan görünüyor hadi çok cahil Nurverdi Han'ın cahil yani Gül Cemal'a öğreyenler o Gül Cemal'ın eğerim anlatayım şol nemede Sarağı tegoşun demeye min han bilen han goşunlar bilen bolan tegoştan aradan çıkya şonna şo dulwalan Gül Cemali Avreli yerin bir maşgalan çağatı gıydı deyip bara bani ondan şo Nurverdi Han'a eğer verýärler. Nurverdi Han'ın 3-nji ayal hökmüne eğer çıkya şo taýda ondan Nurverdi Han'ın ondan bir ayagy ahalla bolsa bir ayagy marda bolýar şondan. Indi men diýjek bolýan da adam eýýäm şo da göre çen şunýaly täsirli bolandan bular bar ha. Guşu tanıgam hem Nurverdi Hanıgam täsirli şeýle bir halkyň içindäki awraýyny gödeňine tutup hem parslan içallary her edip peteýip edip bulan iki senem deherler birden öldürmeň uğruna çykýanlar. Hem Rus paçalarynyň içallary. Olaram hakyny tutup türkmenliň içinden ýa-da parslardan bu tak güçüp baran bir batrakçylyk edip börenler we ýeneler we şolaram hakyny tutup zat edip her hil primler ulanýan ekendir. Ondan netijede var şol umuman birinji Göktepe Tegoşunyň öňýanyna ýa 1878-nji ýylda bular goşu tany zäherläp öldürýärler. Şonu öldüren zäherlän aly mülhüt diýip bir asly aňyrdan ýa-ni parslardan gelen biri bar eken. Ödem Kürtmi ýa Parsmy milleten belli däl, ýöne türkmen däl. Ondan käbir çaklamalara göre onu şo İran padşahy Gajarlar ýörüýte iýeripdirler, ýa-ni neme bilen, tawşyryk bilen. Diýerler käbirlerim aýdýa, göçüp türkmenliň içine göçüp geljegini gelýän soň Ruslaryň öz ýörüýte razvedkasy gelip ony ýa-ni neme edipdir, werbawat edipdir diýär, öldürine çekipdirler-de, şonu eline awy berip, pul berip zan edip şunu şeýit diýip etdiripdirler diýär. Umuman edil şol edipdirmi, onu eline tutan ýok. Ýöne şo diýip çaklaýarlar, heýal şol degurde hyzmat edýän eken. Goşu tanam ýakynyna goýberipdir şonu. Şol aly mülküt diýil ýani. Ondan goşu tan ayagyndan çüýräp başlaýar. Ýani şol köşüniň içine zäher uýan eken, aşgar uýan eken. Onu ayagyndan çüýräp gangrena bolup, şo gangreneden ölýär. Gany zäherlen. Ondan şol ana 1872-nji ýylda edil şol birinji Göktepe Tegoşunyň ýani Göktepe Tegoşum 1879-njy ýylyň awgustyna sentýabryna bolýar. Ondan indi bular Nurverdi Hanam öldürmek uğruna çykýarlar. Şondan Nurverdi Han şo iki tarapy gatnap ýörkä, şo nowatdaky edip mara baranna Nurverdi Hanyň ýagdaýy gaty ilhal bolýan kygy yaramadlaşýar, saglyk ýagdaýy. Onu şonu da şonuň zäherlenenliginiň alamatlary video çykýar. Ondan şo Nurverdi Han hatda öýde ýagdaýynyň, saglyk ýagdaýynyň agyrlygy sebäpli şu Göktepe şu birinji Tegoşunya gelben bilen ok. Gaty agyr halda ýatdy, ýorgun düşükli, mardaka. Ondan biradarak ýagdaý gowlanan soň gaýdanna da eýem Göktepe Tegoşuny birinji nemesi, birinji şu Tegoş eýem tamamlanýar. Ol şol 1879-njy ýylyň sentýabrynyň soňky günleri geldi diýerler-de. Tegoşum Göktepe şu birinji şartmyşyň birinji Tegoşum 1879-njy ýylyň 28-nji awgusty bilen 9-njy sentýabr aralygyna bolýar. 10 güniň içinde 10 gün dowam edýär. Hemem türkmenliň ýeňişi bilen tamamlanýar birinji Tegoş. Indi birinni şoň has anyk detallaryna geçelim. Ýöňe bilen şol Göktepe Tegoş hakynda hemem şu Göktepe Tegoşunyň ýatlanyşy hakynda wakalara geçmeden ozal ýene de käbir aýdylmaly zatlar bar. Ondan häzir şo gyşyk geçip saatly arak etmemizden soň aýdardy. Indi köpüýüňiz bilýänem därsiňiz da şu umuman Göktepe tragediýasy bilen baglanşyk şu wakany bar her ýyl bir matam hatyra çäre hökmüne waka hökmüne belläp geçmek düdügini haçan peýda bolan bir diýýär. Sowet döwründe ýol berilmedi buna. Sowet häkimet tarapyndan ýol berilmedi. Näme üçin Sowet döwründe diňe bir türkmenler däl hemme Merkaz Aziýanyň ähli milletleri, halklary
Kavkasyň hemme milletler halklary Orset padşahlygyna meýletiňlik bilen goşuldylar, meýletiňlik bilen birleştirildi diýilen propaganda alınıp barylýar. Oňa garşam hiç pikir aýtmak bolmaýardy, ony ret etmek. Näme üçin sebäbi eger sen mejbur edilen bolsaň, biziň onna halklanmaz padşah boýun edilipdir, güýç bilen boýun edilipdir. Biz onna goşuljak däl ekenik. Siz biziň erkinligimizi, siz biziň öz başdaklygymyzy elimizden alypsaňyz. Bu neňe ýalňyş. Bular ýalda bolmaly diýilen düşünje dürýär. Ondan her bir millet ondan belki aýryljak bolar, öz başdak boljak bolar. Belki orslara, Rus milletine bolan ýigrenç olarda oýarlar, belki onuň ulu bir döwletiň içinde milli çaknyşyk bilen konfliktden ýüze çykmagy mümkin. Şoň esasynda Sowet döwründe de şoň ýaly bolmagy mümkin diýilip bara. Şoň üçin bir taraplayın ideologiya, bir taraplayın propaganda alınıp barylýardy. Ýani sizi hiç kim mejbur edenok. Siziň ganyňyzdan dökülmedi, siziň ata-babalaryňyz duýly çörekli gelip bizi öz hogunlarlygyna alli padşah, Urus padşahyna ýüzlenipdirler. Biz hem onuň sizi hogunlarlygynda alyp biziň ýani odalyk padşah hogunlarlygyna alypdyr. Ondan soň häkimiýet çalşyrly. Padşah ýani hökümetini biz ýykdyk diýende bolşewikler ýani Sowetler indi biz indi täze döwlet gurduk. O tarihinde bir gatla oturmalyň döwjelap oturmalyň. Indi biz bir tewür döwlet, hemme döwletler, hemme milletler, hemme respublikaň ilanatym deňdir diýilen tiýatra alınıp barly. Hakykatdan hem ol kommunistik ideologiýaň şol bir artykmaş tarapy Gitleriň faşizm ýaly da ýagny nemisler ary ýagny Arap saganly ýokarky bir saýlantly millet, ondan saýlantly däl milletler bar, ýani galan milletlerin hemmesi arylara hyzmat etmeliler. Arylaryň ýokarlygyny, saýlantlygyny ikrar etmeliler diýilen ýaly bir faşistik ideologiýa alyp bardylar olar açyk görnüşde. Emma Sowet ideologiýasy hemme milletler, hemme halklar deňdir, deň hukukludur diýilen düşünjeden uralyp şolam propaganda edildi, şolam amala aşyryldy. Ýöne taryham dogruçylygy öwrenmek gerek beýleki tarapdan. Öz-özüň anlap bermeliler. Siz gyrmandyň bolýar, Sowetler, bolşewikler gelip bizi gyrmandyrlar. O taýda da çaknyşyk bolan elbetde. Ýöne bolşewikleriň döwründe nähili boldy? Hemme milletleriň içinde ikiye bölünüşük boldy. Birleri aýtdy, ýok biz şo padşah häkimiýetiniň taýyatynda galjak diýdiler. Bolýar biz şol batamam alypdyr, bizi mejbur edipdirler. Ýöne biz padşah taýyatynda galjak diýdiler. Birleri aýtdy, ýok biz bigiza bolduk şu padşahyň nemesinden, zulmünden. Goý häkimiýet çalşyrylýan bolsa çalşyrylsyn, kim şonu çalşyrýan bolsa çalşyrylsyn, biz şolaň taýyatynda boljak. Bolşewiklermi şol? Sowetler diýilýän, bolýar biz şolaň tarapynda boljak. Goý şolar täzelip getirsin. Goý bizi şol padşahyň zulmünden, şolaň süteminden azat etsin. Paçdan, talgytlardan azat etsin. Birazajyk erkinlik bolsun diýilen propaganda ýa-ni ideologiýa uýdular. Kommunistler şoň ýaly propaganda alyp bardylar. Ondan milletleriň içinde bölünüşik boldy. Türk şol handa türkmenleriň içinde de bölünüşik boldy. Türkmenleriň birlere garşylyk görkezdiler. Bolşewiklere şolaň häkimiýetiniň ornaşdyrylmagyna biz padşah taýyatynda galjak diýdiler. Esasanam kimler şol padşahyň taýyatynda galmaklygy saýlap alanlar? Şo baýlar diýilýänler, begler diýilýänler, baý adamlar. Halky edip şolaň hasabyna baýat berýärler. Molla müftiler, hatda molla müfti bolmasa orslar kapyr diýip atlandyryp berýärler. Bony şolaram ýok biz padşah, ak padşah taýyatynda boljak diýip. Ol tarihi kinolar görseňiz hem aýdyl ýani bir aýetlerdim, filminde adamlar. Ak padşah taýyatynda biz ondan ýan görmedik diýerler. Ya ak padşah taýyatynda bular edenler netdiler. O garip halky hasam eddiler, taýyat taladylar. Ondan hiç bilimsiz sowatsy sakladylar. Bilimi sowady kim alyp bilýärdi? Pulluja adamdan çagalar alyp bilýärdi. Olaram kimler? Mollalar, müftüleň çagalary, baýlaň, begleň çagalary bilimli bolýardy. Garip batraklaň pulu ýok. O taýda sen medresede okujak bolan, ýerde okujak bolan, ama pulu durýanlar. Sowet häkimiýeti näme diýdi? Sowet häkimiýeti aýtdy, biz diýdi hemmeden çagalarına deň derejede bilim berjek. Bilim diýilýän zat
hemmekşe el yeterli bolmalydyr, ortak bolmalydyr. Baýyň çağdan bilim alma haky bar, garybyň çağdan diýip tutdular, şonam etdiler. Şonam görkezip başladylar. Nirde öýlerini häkimiýetini ornaşdyrsalar, öňü bilen olan Guran zady näme boldy? Mektep boldy. Kitaphana boldy, keselhana boldy. Yani o lukmançylyk, genelik, jaduöýlük, dowat morwalatlarym aradan ayırdılar. Oho, inne diýip häzir zaman medisina tip barat we dermanlar we därler we baratlar öwrenildi, baratlar aňyrsyna Allah'ın emrem yatanok, moğollan çüflemesem yatanok, moğollan gargınjam yatanok, baratlar aňyrsyna virus ya, bakteriya diye şunlar ýalatlar we olaram bejenip bolýar, oňuňdan almak üçin arassaçylyk saklamaly. İyi mitine seyretmeli. Alyan demine, iyi mitine hemme da seyretmeli. Zat dip şolurdan, yani düşünce berip başladylar bir adaty ýöne koy derejelerde. Odan halkyn köp böyle bu zatlary görüp öňkü döwürden tapmagyna da düşünüp kabul edip başlady. Men bu zatlaryny hem şuň gurulun berip otýar. Ýanky bölünçük meselesi, ýanky düşünje meselesi, ýanky näme üçin paçşa döwründäki edilen ýanky basabalçylykly zatlary aýtmazlygyň öýüdi näme üçin edildi? Birden täzeden ýene bölünçükler ämesin, ýok, bilen şo döwrüň nemesine gaýdyp barmaly düzgünne. Biz paçşa ýokmy? Biz onu öýüdi erkimize ýaşajak. Biz aýra tien boljak. Bir de hiç kimin batırmağa da hiç döwletiň öz içinde saklamağa da hak yok. Bir gitjek bölünip dağıtıp şonu ýal bölünçük görer diýip dağıtyp şonu ýojukdurmadyk üçin şonu ýaly propaganda alınıp barly. Ýagny hiç kim sizi basyp almady, siz meýletin birleşdiňiz, hatda paçşa zamanynda da. Sowet döwründe de sizin köpüýiňiz ne şu zatlary biziň beren boleliğini biziň beren şular ýaly artykmaçlygyny görüp sizin özüňiz ata-babalaryňyz sizin eneleriňiz atalaryňyz kabul etdi da diýip şey düşünürip siyasata dalanyp gelýärdi. Ondan Gorbaçov, Mikhail Gorbaçov diýilýäniň döwründe şu Sowet Soýuzynyň soňky ýyllarynda birazjyk erkinlik berildi. Tarih hakykatlary aýtmaga, tarih öwrenmäge, arhivdäki gizlenip ýatylan ýanky taklanýan materiallaryň ýüze çykarylmagyna, şolary analiz edip, şolary hatda baha berip, makala ýazmaklyga, telewizionyada, radiolarda çykyş etmeklige ýol berildi. Bulan bir hili halkyň bir tarapdan aňyny oýaryp başlady, bir tarapdan belli bir derejede öýjükdirýän başlady. Näme öýjükdirdi? Oho, bular ýalatlar bolup dura. Biz hem şin bular ýalady damy kabul etmeli. Näme üçin biz heniden bular saýatyny otýarys. Biz aýrylmaly, ýenetmeli bilen ýanky şol öňden gorkulýan zatlar onuň ýüze çykyp urady. Şol Sowet häkimetiniň gorkýan zatlaryň ýüze çykyp urady. Ýöne beýleki tarapdan tarihi, hakykaty gizläp saklamaly. Şoň üçin bu mesele ançyk mesele. Hatda häzirki döwürde käbirleri şol tarihi döwjelep, şu tarihte bolan zatlardan şunyň siýasatyny ýatajak bolýan ýaly özlerine alyp barýarlar. Ana ýakynda bir küçüknükde biri bilen men diskussiýa girdim-de. Ýaşawlanyň biri Türkmenistanda ýaşawlanyň biri. Orslar biziň ganymyz ýokupdyr. Orslar bile beýdipdir. Hatda Sowet döwründe de orslar bizi edipdir, diýip biz şolardan hiç tat gowulyp görmändir. Menim düşündirjek bolýan, ony hiç tat gowulyp görmändir. Bizden olar käbir zatlar alypdyrlar, ýöne bize şeýle bir zatlar berdiler olar diýen öwedini. Bizde ýok zatlar allyp biz olardan ýa-ni. Hatda material babatda, önüm babatda. Bizde hemme zat önün, bizde hemme zat üsen diýen. Hatda TV şertin, TV gatyn klimatyny ödemäge mümkinçilik beren. Şoň üçin olar bize mutuna getirdiler. Olara mutuna berdik. Näme üçin? Alış-çalış bir döwletiň içinde, sen bir döwletiň içinde ýaşap otursan, bu alış-çalış görnüşinde şeý dip birek bu gollamak görnüşinde alınıp barılan siýasat boldy o taýda diýenler. Olaram diýip bilýär, sedeme bizi taýladyňyz diýip bilýär. Biz olary diýär taýladyňyz. Ama biz hem onu seyretmeli, diýen olaň ornuna seyretip görsek, olar has köp zat deren bolup çykýan soňdan tek biz o meselede bararys. Sowet döwründe iýji respublikalar, ýani iýen ýedoklar diýip barlady. Hem ekleji respublikalar diýen düşünje bardy. Ýagny şol respublika, on ýaşlandy respublika we da milli respublika bardy. Haýsydyr respublikaň öndürýän önüminden daşyndan beýleki respublikalardan alýan önümleriniň sany, baha sany has
artık meseleyen respublikalar boldy. Şolun köpesi ağlamaty, şu ýedoklar we iýjiler bolup çykdy. Ýagny olaň öz öndürýän hem beýleki respublikalara berýän önümleriniň baha hasaby olaň özleriniň beýlekilerden alýan önümleriniň baha hasabynyň has pes boldy. Şoňam hasaby ýöredilýär. Ýöne şonda da oho siz iýji ho, siz real ýaglar diýlenokdy. Şo statistikada gizlenýärdi näme üçin? Şolam milletden arasynda birden dawa jenjal oýaraýmasyn, oho görüp otursak biz sizek diýen ekeniga, siz bolsa bir de hiç şak bereňiz o kendiňizde diýilen düşünjäni moýurmagy mümkin. Şoň üçin şo atlarym gizlenýär, ýöne soň açyldy. Asan görüp otursak Türkmenistanam şo iýji döwletler, iýji respublikalaryň hatary nekeni? Birin tek oňa barar, sen tek oňa ýetmejek bolýan. Şoň üçin ýankyýaly meselelerde bar, gizlemek, gizlilik syýasatynyň alınıp barylmagy bol düşnükli zat, belli bir derejede. Ýöne taryhy bilmekligen bizim hukumumyz. Taryhy öwrenmeklige de bizim hakymyz bar. Onu inkar edip bolany. Ondan netijede näme boldy? Şu Gorbaçowyň döwründe şo berilen erkinlikden peýdalanyp bizim käbir ýani öňde barjy intellektuallarymyz taryhy ýani nimeler galdyryp başladylar. İlkinji gedek şo Göýök Çepe tragediýasy bilen baglanşyk o wakany golganam bizim agdyrlyk opposision hereketiniň bilen agdalary boldy. Eşdendiňiz men öňe aýdyp gelýän agdyrlyk halk hereketi, opposision hereketi 1989-njy ýylda bir gurama döredildi, bir jemgyýet döredildi. Intäk Sowet Soýuzy dargamaka, Sowet Soýuzynyň dargamagyndan 2 ýyl öňünde. Şon ýaly jemgyýet döredildi, olam nähil boldy? Şo döwürde Niýazowyň ýol başçylygyna birazrak Gorbaçowyň şo alyp barýan erkinlik syýasatyna gidibirek, Niýazow hem çekinibirek erkinlik berdi, bermeli boldy, mejbur boldy. Ondan şunýal gurrunlar, çekişmeler zatlar, ýüze çykyp urady, arhiw materiallar öwrenilip urady, makalalar ýazylyp urady, merkez telewizionyada näme has, nemerak ýitirak zatlaryň berilýärdi. Orsiýet tarapyndan o taýdak aktivistler, intellektuallar, bilermenler gaty açyk gurrun edip başladylar. Ondan türkmenlerim näme orça düşünýän türkmenlerim has oýundylar da bizim şu zatlar etmeli, öz taryhy hakynda taryhy hakykatlaryny gozgap başladylar. Şolaň öň katarynda duranlaryň benim Agdabirlik halk hereketi bilen agdalary boldy. Indi Agdabirlik halk hereketi näme döredi? Şonu men agdak geçmeli bolýan. Ol şol Ilymlar Akademiýasynyň düzümini ilki Niýazowyň oňlamagy bilen bir giden alymlar şu Ilymlar Akademiýasynyň öz düzümini bilim jemgyýeti diýip bir zat bar. Şoň jaýyn umumyň Ilymlar Akademiýasynyň bir jaýyny wagtlaýynça ulanýa bilim jemgyýeti. Onuň bilim jemgyýeti dürli uğurlar boýunça şo taýda bir diskussiýalaryň bolmagy üçin, pikir alşylmagy üçin, zat üçin, maslahatlaryň bolmagy üçin bir döredilen jemgyýet. Ondan şo bilim jemgyýetiniň içine ýani opposision garaşly adamlar hem girýär. Alymlar ýani hökümetiň ýal ýaglary bar, olar bilen bir tarapda opposision pikirli adamlar hem girýär. Onuň şo taýda bilim jemgyýetiniň öz içinde agdybirlik diýip bular öz boluşly bir gurama döretmeli diýerler, jemgyýet guramaly. Ondan bunam belki şol hökümetiň ýal ýaglary hem boldy ýa, alim sumaklary hem boldy ýa. Ýöne soň ýanky opposision pikirli adamlar has erkin pikir aýdýanlyklaryny görüp, onam gorkup, o gurruna ol maglumatam Niýazowa ýetirilip, ondan buny asla Ilymlar Akademiýasynyň binasynyň bulary töweregine getirmeliler diýerler. Şeýdip onuň bulary asla ýanky Agdabirlik diýilen zadyň özüne ýapmaly, onu resmi zat däl ol, ona ýol bermeliler diýip karara gelip bulary onu getirmän başlaýarlar. Ýöne şol ýanky garşylygyň iň esasy güýjan wagty garşylygyň ýüze çykmagyna ýanky bir sebäp bolan katalizator Göýök Çepe tragediýasy bilen baglanşykly ilkinji sataka beriş çäresi boldy. Onam Agdabirlik opposision halk hereketiniň agdalary burnudyr. Onam Niýazowyň rejimi ona garşy ýoldy. Niýazowyň rejimi geçirtmejek boldy şonu.
Yöne Niyazov rejiminin karşılığına garamadan tebäbin tek Sovet häkimiyeti dep dogam edip dur. Niyazov gorkýa. Niyazov küýüne pikir bilen ýaşap oturan adam. Ol öz kürsüsinden gorkýa. Aňyrdan Moskwadan birden ho näme dip oturýarsyň? Ho tarihy, bular tarihy döjelep. Bunun bu arada sadaka verdirip ýene edip dini çäreler gurnadyp ho näme dip oturýarsyň diýip Niyazov özüne taýak geleri gorkýa. Şoň üçin buň öňüni aljak boldy. Her edip petip edip. Emma bu garşylyga garamadan 1990-njy ýylyň 14-nji ýanwaryna, ýani 12-nji ýanwaryna diýip 14-nji ýanwaryna ilkinji gedek Büyüktepe galasynyň territoriýasyna sadaka çäresi gurulmaly, köpçülikle. Indi näme üçin 14-üne diýersiňiz 14-ü bazar güni gabat gelýär. 12-si 5-nji gün adamlar işleýär. Şoň üçin 14-üne geçirilmelidirler. Ondan indi bu taýýarlyk çäreler gidip durk ha, o karar haçan geldi, o karar haçan geldi. Hegin okudunjy ýyly ýa büýüdüne geldi. Ýa-da ýanwar geler, Göktepe tragediýasynyň senesi geler. Şuny adamlar biz belläp geçmeli. Aşa dogurda Agdagillik halk hereketine ýol başçylyk eden, häzirem ýol başçylyk bolup ýol formalýaga Nur berdi. Nur Mämmedow esadan öňe sürdi. Bu pikir gollanyldy. Ondan inni ilatyň içine tutuş ýurda ýaýratmaly bu maglumaty. Indi bu näme dip ýaýratmaly? Mesele ýödüşikde täze telewiziýa bilen anny berdiren oklar. O ýurda internetem ýok, mobil telefonum ýok. Indi näme dip vilayatlary getirmeli? Täze näçe köp adamlar getirildi. Şonça gowy. Adamlar indi bilmeli, şu zatlar boýunça halk akydatynyň yankı täzeden dikeldilmek prosesine başlamaly. Bunu halky çekmeli bana. Şoň üçin listovka görnüşinde maglumat ýaýradylmaly edildi. Bana da bu işde Mehmet Sehedef diýip biziň bir egindeşimiz, ol häzir kwad Amerikan Birleşik Ştatlaryna ýaşapdyr. Köp wagtlardan bäri Mehmet Sehedef şu wagtlar Orsiýada da gidiýärdi, Orsiýadyň opozisiýon halk yankı hereketleriniň adamlar bilen gatnaşyp taklaýardy. Pribaltika ýurtlaryna da gidip gelýärdi. Ondan sonra nowatdaky gedek ol aýtdy. Men yankı Latviýaga gidip barýan, şo taýda men listovka çap etdirip getirerin. Şolar kömek berse, ýene diýip onan bu barýa Latviýaga gidýär, Rigaga gidýär. Şo taýda baryp hem täze adamlar bilen tanışýar. O taýda da opozisiýon meýilli adamlar bar. Tabiat saýyny alyp barýan teýatratyna ideologiýasyna garşy çykyş edip öz başdaklyk ideýasyny öňe beren ýeneler. Ondan bu baryp düşünürýär. Şuny biz şular ýaly bir çäre berilejek bolýar. Ýöne bize listovka gerek, Türkmenistan içinde çap etdirip bolan olar ýaly listovkalary siz ýardam edip bilersiňiz diýär buny. Onu şo taýda Latviýa opozisiýon gurumalarynyň agdalary kömek edip 6000 mi şota görek, ýalňyş mı ýanmysam 6000 görek kiçijik nemelerde formatlarda şol Göktepe sadakasy bilen baglanyşykly teksti listovka görnüşinde bana çap edip berýärler. Ondan bu çemedany doldurup şu 6000 nemeni listovkany Rigadan poýdyň üstü bilen bir näçe gün ýol geçip Borsiýadyň üstü bilen getirýär. Onun şo listovkalar soňradan bize Marada geldi. Marada da biz öýdümi ýaýratdyk. Men öýdümi edil şo gün gidip bilmedim. Sadaka çäresine. Ýöne öýdelim bilen men şo listovkalarym ýaýratdym. Ona bu listovkalar ol daşa da çende barypdyr. Lewapda da barypdyr. Ýani Agdagillik halk hereketiniň agdalary bular ýetiripdirler. Şeýdip baran adamlar bu näme kabul edipdirler. Indi näde bu şowly boldy? Näde buna müňlerçe adam geldi? Takminan hasap bilen 10.000 teorigi adamdan 10.000 teorigi şotaýak adam sadaka gelipdir şo günna 14-nji ýanwar 1990-njy ýyl. Indi bu listovka ýaýrantyň adatçy udugurlar näýli bir hili täzeçilikler ýüze çykyp dur. Ýylydyna hökümetem käbirdatlary odolky gadagandatlary da bir hili ýol berip otýar. Niýadow näçegini bilmän käwat mezur bolum ýol berýärdi. Ondan adamlar bunu näme kabul etdir esasan? Hökümetiň özi gurnaýandyr. Eger bular ýaly
listovka yer edilen ota bular yani çap edilip öden bir şeyler bir kevşirli görünüştü. Çap edilip zat edip bular ýaly maglumat ýer edilen bolsa onu bunu Türkmenistanyň öz hökümeti diýenler, hökümeti ýer edilenler diýip gelin bollalyn diýip adamdan köpüti şo pikir bilen onuň gelýärler, gelipdirler, Daşawdan hem gelipdirler, Liwapdan hem gelipdirler, Mardan hem marpdirler ýönüp şol ýanky Aşgabat bilen Göktepeň aralygyny Eýýam Niýazowyň görkezmegi boýunça polisiýalar durup piýatçylyk berjek bolup käbir adamlary ýerine gaýtardylar. Olam näle bolýar? Her bir geçip duran maşina bular saklaýan, ok, gene käbir gelýän adamlaryň öýleri şo polisiýalar görüp durup ýol halgatyny toraýan ekenler. Da şuny ýaly sadaka berilýän eken bol biz gidip barýas bolýyn. Nirde anyk nirde geçirilýär şo Göktepe galatynyň ýeri, o Göktepe galatynyň ýerleşýän ýerinden köp kişi bilen ok. O kanlar bilen o maglumaty ýa bir ýerden okanlar bilen edil ýerleşýän ýer bilen ok. Şoň ýaly ýagdaýda polisiýadan hatta şu olar milisiýa diýilýär da, milisiýadan maglumat sorap bir maşinlar durup nemesse ýyna gaýtarýan ekenler. Ýok ýok olar ýaly şähere ýok. Oňa ýol berýän ol gadagan käbirler ýanky bir başwazarlar onu ýetişek bolýar, bu hökümet tarapyndan ruhsat berilen zat däl, zat diýip adamlar gorkutyp ýyna uradypdyrlar. Ýöne şo ýolda durman, şo polisiýadan, milisiýadan hiç zat soramam geçip gaýdanlar gelipdir. Hayt uluň hayt maşynyň otak barýan bilen okda ýolda duran. Ýöne şo tak baran soňa meýam adamlar şo Göktepeň etraf prokurory we raýon milisiýada Kuliýew diýip biri gelip şu kontrolü edip burnu sokup diye film berdi da şu da näme gurrun haşy barmyka hökümete garşy gurrun barmyka bularynda sadaka bakanaty bilen halky hökümete garşy niýat garşy ýöjüp durjak bolýarmyka diýip bilen gorkusy şol. Bilen bar alada şol bolýar. Ondan ýene birden şol Mehmet Sehet gurrun berdi da öz dili bilen. Edi şu wakan ýüňýany menini ýanky bir näme bardym diýär da sıka diýip şol sentral kompartiýa Türkmenistan kompartiýa merkez komitetini şo taýda işläp beren Murad Anny pesip bir alim mokwa ýanky köp işem etdi ol. Ýöne şol ýanky Göktepe tragediýasy barada hakykaty ilki bastyrýar etmeklik çärende gönden gatnaşan akademikler bir ol, öýle akademik ol. Ýöne edil şol edil Niýazowyň bu gadagan etmek çäresini gollap şoňa da goşan akademik. Soňradan boljak iş bolan soň eýäm adamlar bu arada gurrun edip urandan ondan olar goşulan boldy ýagny bir pehlwan we diýip şo wagt ýene de orada alymdan ýanky taryh ilimden doktor adam götürüp beren bir aýal wady. Olam pahyr boldy. Olam gaty köp ýanky öz goşandyr. Şu gadagançylyk nemesine, kampaniýasyna. Murad Anny pesem şoň ýaly. Ondan Mehmet Sehet diýär men şo taýda şo Murad Anny pesilen şu mesele barada gurrun edip diýän ýanky merkez komitetiniň jaýyndan çykyp gelýärken öňünden PTP diýär şo döwür Türkmenistan içeri işler ministri bolup işläp beren bir orta adam täze. Olam ortaýetden getirilip bellenen adam. Oňa Vasily Grinin diýär. Şoň bilen PTP onuň diýär gawat ýerli medrese nämeň jaýyny öňünde diýär. Merkezi şol partiýa sen merkez komitet diýär da. Oň jaýyny öňünde ýedir gawat ýerli diýär. Ay olam tanıyan eken ol ýanky agda berilen adamlardan tanıyan adam. Ýa içeri işler ministri da. Ol adamam men suratyny görkedeň, şol adam. Men internetten suratyny tapdym. Men şu Vasily Grinin diýen adam 1937-nji ýylda doglan adam. Onu ştada biografiýasy bar, ol 2018-nji ýylda ýaňy ýakyn bundan bir 7 ýyl odal aradan çykypdyr da. 81 ýaşynyň içinde şo barada maglumatam bar. Ушел из жизни бывший министр внутренних дел Коми АССР diye. Sovet döwründe şol Orsiýetiň territoriýasyna Komi Awtonom Respublikasy diýip bir näme bardy. Häzir hem bar ol. Şoň ilki içeri işler ministri bolup işleýär ol. Ente Türkmenistanyna bellenmäke, Türkmenistan Respublikasynyň içeri işler ministri hökümine bellenmäke, ine ştada görseňiz 1982-nji 87-nji ýyllar aralygynda 5 ýyllap ilki şo taýda içeri işler ministri bolup işleýär. Soňra buny Gorbaçow 1987-nji ýylda Türkmenistana geçirýär desen şo taýda içeri işler ministri bolýar. O arada da ene şo taýda referensiýaňyz maglumat bar. Inha январе 1987 года Василий Гринин возглавил Министерство внутренних дел Туркменской ССР. 1987 ýylyň ýanwarynda diýär Василий Гринин Türkmenistan
Sovet Sosyalistlik Respublikasynyň İçeri işler ministrligine ýol başlyk etip başlatdy. 90-njy ýylyň Tomsona çenli şo taýda boldy. Yani 2 ýyl, 3 ýyl, 3 ýyldan mowrak boldy. Indi şol ýanky biziň eginleşimiz Mehmet Saget ýanky nemeden çıkan jaýyndan çykdym bolup öňümden petepet çykdy diýä. Näme işläp berýärsiňiz biz desedi bir baş bolarlyk etjek bolýarmy diýilen ýaly gurrun etdi diýä-de. Sebäbi ýa buňam gulagyna ýeten. Şonda Gökçepede hatyra çäresi geçiriljek bolýar, sadaka beriljek bolýar. Ondan Mehmet Sagetden buňa aýdýar, näme bolýar diýä biz geçirsek şonu niýe-de şol sadaka çäresini geçirsek siz ýygynajakmy biz diýä-de. Ýygynajakmy diýdim bolýan niýe? Kanuna göre bolsa ýygyna mars iştat etmez ýöne kanuny bolsaňyz onda biz çäre görmeli bolsa diýdi. Google'da da şol ýa diýim etdi ýa-da. Hawa biz gadaňa ne diýäs? Onu ýyňy baş bolarlyk diýmedi diýä. Oň diýen zady näme? Bir hili ýaňdatmak görnüşinde diýä-da, ýa-ni bolýa geçirseňiz geçiriň. Ýöne şo taýda siýasaty ortaga sokup agitasiya, propaganda edip halkyň içine bir provokasiýa edip halky bir-birine öjükdirmek, ýani aýdaly türkmen milletini, türkmenleri ortlara garşy öjükdirmekmi, aralmaly diýmekmi, ýa ýok biz Sovet Soýunyň düdümünden çykmaly, biz öwdaşlyk döwlet bolmaly diýmekmi, şonu ýaly etmäge biz ýol bermez. Şonu etmeseňiz barıň da aýat çöwüriňiz ediň. Sadaka beriň. Dua çöwüriň de gaýdyň diýilen ýaly näme berdi diýär-de, nam ýok. Ýa-ni bir ýaňdatdy diýär-de şonu. Şey dip diýär onuň bolýa edişlikde gaýtdym diýär. Soňra şo geçirildi, hiç ýyly bir propaganda edilmedi. Öňünden gurrun edildi, ýaňky alalaşyldy. Hiç ýyly tiýasaty ortaga sokmaly adamlar bir başlangyjy, gorkuzmaly, halkam gorkuzmaly, hökümetem gorkuzmaly diýip. Ýöne şo taýynyň şo raýkomynyň başlygy bolup işlän. Raykom diýilýär-de etraf häkimi, häzirki dil bilen aýtsak etraf häkimi bolýar-da. Etraf häkiminiň ady Juma Nasehedif diýilip bir. Şol öňünden duýduruş berip agda berilen adamlary bar ýa-da. Ýani şo tanyň ýerli häkimleriniň ýanyna. Biz şunu ýaly şähere geçirjek bolýas bolýan. Ýol berýäňiz me garşy bolmarsaň da diýilen ýaly. Şonda şo Juma Nasehedif diýilen adamyň öýle güýük tepeli. Şo taýda gan dökün adamlaň atama şonky şolaň nesilinden Juma Nasehedif diýýär. Ýok ýol bermez. Gollamarsam ýolum bermez diýip jogap beripdir da. Şo da aýlanyp berýärler. Onam şo agda berilen adamlar aýtdy. Ondan hemem ýerli ilata dönni duýdurup berler da. Agda berilen adamlar öňüräginden şunu ýaly ýerli owalara şo edil gökde köp galasyň ýanyna ýerleşen bir näçe owa da aýlanyp çykyp adamlar şunu ýaly 14-nji ýanwarda sadaka beriljekdir. Gaýrat edip öýüňizden geliň, berjek sadakaňyz bar bolsa sadaka beriň. Jany soýjak bolsaňyz şular ýaly şertler ödüljekdir. Nahara terbilerseňiz, ýene bilerseňiz, hökümet kerem edilerseňiz diýip näme diýerler, onu köp adam gelipdir. Ýöne käbir adamlar şoň hökümet tarapyndan oňlanylmaýany bilenler, gelmeýänler. Ene onuň şerediňinde şunu ýaly bolup ilkinji gedek opozisiýon hereketiň adamlary gurnandan soň halkyň gollugyny görenden soň Niýazyň hökümeti, Niýazyň itleri indiki ýyl şonu uğurladylar. Onu ýaly uğurladylar. Agda birlik halk hereketiniň edýän şol sowap işine, Taňry ýalkasyny aýtmagyň ýerine şulara şeýitdiler diýip ýa bir ýerde agdak geçmeýän ýerine Niýazyň özi 91-nji ýylyň 10-njy ýanwarynda şoňa özi perman berip şular ýaly sadaka çäresiniň gurulmagyna ýol beren boldy. Ýönin tek ondan bärdin tek. Şo karara gelmeden öňürti ýankyny şu sadaka çäresi gurulmalandan soň baýbular ýerlap başladylar, awar berdiler. Ýanky näme boldy? Şo sadaka çäresi gurulmalandan soň telewiziýede, ýanky nemede, radioda eýlede, gazetde, jurnalda ýyzyna şol alim diýilýänler, alim smoklandy. Çykyş edişip, makala ýazyşyp, ay bular provokasiýa diýär, ay bu
yankı bölünçük döretjek bolmak nemesidir, agdalylyk döretjek bolmak sygnanşygydyr. Bu diýip bara bayram jötdi diýip bol şahyrmyda o çykyş etdi, Hudaý berdi durdy diýip hem ýazyjy hem Merkez Komitetiň sekretary o çykyş etdi. Ondan Agacan Babaýew diýip Alymlar Akademiýasynyň akademigi çykyş edişip telewideniyede şu adamyň ýadyma düşýär eden çykyşlary Bibi Pelwanowa diýilýär. Aýdya käbir başbozorlar millet ara dawalary özükdirjek bolýarlar adamlar seretap bolun. Hawa bular ýaly nimelere gitmeň agdy boşluň gurrunlaryny yankı dawa jenjeli özükdirjek bolmak nemelerine meýillerine insermeň başartaňyz öňüne alyň eýle diýilen eýle şolar ýaly gurrunlar boldy. Emma buňa garamazdan ondan soň näme boldy? Şo döwürler şo waka bolandan soň niýatyň öýde aljyrap bir hili görübem o geçirilen şäherde de adamdan şunça köp adamdan ýygynanyny hakynda maglumatym bar ýa. Niýatyfa. Niýatyf çekinipdirmi? Agdybirlik halk hereketiniň bir awraýyndan şeýdi golluk tapyp gidip barýan bir hereket ýaly görüpdirmi? Özüne de ertek gün hop özüne de bu agdybirligiň eliniň ýetýänmegi mümkin diýip çekindimi näme? Edil şo bolan wakaň ilk günleri Niýatyf agdybirligiň adamlaryny çagyrýar, öz kabinetine, opozisiýa halk hereketiniň agdalaryny çagyrýar, gurrun deşligi. Elbetde agdybirligiň öz adamlar çeklep edýär, gelinni bir öňdäki meseleler barada da, inlik ediljek meseleler barada da bir bizim bir soraglarymyz bar. Biz siz bilen oturup sapara taýşyr, siz bilen oturup bir açyk bir halk behritli gurrun etjek bolýarsa, diýip bular çeklep edip näme diýär, onuň Niýatyf öz erkine bolsa ol çagyrmaly. Näl? Ýöne şol özünden gorkup ýagdaýyňam nähili gitjekdigine de anamy ýok, intek bilen ýok, Sowet Soýuzy näçe durjak. Argylap durýan, beýlede ýem millet ara konfliktlerim döräp dur. Öz başdak boljak molmokluň edil garasyna barlan ýagdaýlar boldy, ýem privatika döwletleri 89-njy ýylda özleriniň öz başdaklygyny oglan etdiler, zat etdiler. Bulam görüp dur, ýem 90-njy ýyl. Türkmenistana birden şon ýaly bolaýsa. Opozisiýa adamlarym häzir halkyň içinde awraýgadan ip häkimet başyna gelýär. Hoňsoň bular meni türmäge atarlar, men näme ederler bular. Şon ýaly pikirim gelen bolmagy mümkin. Ýanky golluglar görüp de. Ondan bir rady bolup ýanky opozisiýa agdybirlik halk hereketiniň agdalaryny bir toporuny öz kabinetine çagyrýar. Prezident köşküne çagyrýar. Ondan o taýyk kimden edil anyk baran hemmesini men biljek däl, ýanky agdybirlik halk hereketiniň elbetde ýol başlygy Nurberdi Nurmehmedov bar ýa, Mehmet Sehedow barpdyr. Ondan Aman Radaga diýip bir ýaşlygymyz bar, ol barpdyr. Mere daga Gylyçýar Mehmedow diýip hudojnygymyz bar, olam barpdyr men bilişime görä. Akgöl Tapar barpdyr. Indi bular barýan Niýatyfyň kabinetine girýär. Bir tarapda edilýär, ýanky diýwaryň garasyna hatar oturuşlar dur. Beýlek tarapda da dur. Bir tarapyny biz oturtdylar diýär. Garşy tarapda da diýär ministrler otyr, bir näçe tane ministrler ýeneler otyr diýär. Ortadaky uzun stoluň ol başynda da Niýatyf otyr. Ondan hawunny näme? Hawu näme bar? Näme tekliğimiz bar? Hawu. Näme islegiňiz bar? Näme pretensiýaňyz bar? Hawu. Näme şikayatyňyz bar? Diýilen ýaly sora berýär Niýatyf. Ondan agdybirlik halk hereketiniň başlygy Nurmehmedov aýtýar, biz diýär öňü bilen niýe häzirki geçiriljek gurrun deşligi diýär protokollaşdyrjak diýär da. Ol edilmeli şol gowy iş bir tarapdan täbäbi şo gurrun boldymy? Şunu ýaly açyk erkeklerçe gurrun boldy şeýlemi? Niýatyf şoňa radylyk berdi. Bolýar. Indi şu ediljek häzirki gurrunyň mazmuny dokumentleşdirilmeli. Ama biz Niýatyf şolar ýaly sora berdik, Niýatyf şolar ýaly teklip etdik. Awa Niýatyf şolaň haýsyny kabul etdi, haýsyny kabul etmedi, näme üçin kabul etdi, näme üçin kabul etmedi. Awa hemme natlar dokumentleşdiriljek, protokollaşdyrıljak. Aşaňyna da gol goýuljak. Şo ýanky ýygyna gatnaşan adamlar, şaýat hökmüne gatnaşan adamlar hökmüne gol goýuljak. Niýatyf onu aljyrap başlatdyr. Ýanky teklip aýdylandan soň Nurmehmedov tarapyndan ýok, emme bolmaz, eýle bolmaz, beýle bolmaz diýip ondan indi
Nureda Nur Mehmetov hem yankı akılda paraydı ya otur diye yankı stolun başına yankı divanın arasındaki stolun stullardan stollarda oturanla akılda varam. Niyadın oturan stolun başına geçti ya da. Niyadın ya köyde oturuyor. Uyuyun stolun başında. Otayda da oturuşlar var. Akılda var geçiyor. Geçiyor bunu. Niyadın yok yok diye oturmamayadı. Yedine gitti ya da. Ona akılda para yedine gitti ya. Akılda para gördüm tahtlikler şu gurrum. Onu şu yani yegine katnaşan para giden yeginde işlemledim öyle gülüp gurrum ver ya da. Onun Nur Mehmet Efendi ya sen ne mi diyen ne diyen diye. Niye aldın diyen ne diye. Sen beğerik geçti ya. Bir diye bıyığına bilem diye yani doğal derecede ağralı bilin ne mi fikrimi var diye da. Niye adam öyle buyruk verip oturuyor diye da. Bir diye dokumentleştirecek kolyası diye da. Biz bir kanundan çıkıp işler edecek olalım da beğerik geçti ya da. Ondan akıl sefer böyle yine yerine geçiyor. Niye adam oturan stolun başına geçiyor. Ondan kağıdal ya bilem o kimdir bir kağıt veriyor ya hemen kağıdal ne akıl sefer böyle sonra diye da. Kağıdalım molun ya yanımız ile ne Ruskal Almandır siyada. Elimiz boş veriptir siyada. Menge men Ruska yok diye. Akılda İndi herettim molun ya niye adamı bununla bir kuşlar Ruskaya tir diye yani. Niye adamı öyle Ruskalar olmalı da bir tane Rus. Onun akılda barayt da saparata şu Ruska manga vurdu. O da saparata şu Ruska manga da sonra dedim molun ya bana da kahar geldi. Padşah da onu prezident. Bularım gelip bana hem niyadığında Uruskuda oturacak. Ha bu niyadığın Uruskuda bilen dokumentleştirecek bolup duran vakani. Aynı niyadığının gahar geliyade neme egat yarlanır da. Çıkın gün bolun diye men sizlerge gepleşip geçirecektim. Gepleşip geçirecekler protokollaştıracağım diye siz dinleyeceğim diye kok koyar bunları. Ay şeydi bana bunlar gaydi ya. Gaydi ya valin inni sonundan sonra bir çıkıyor da şonu etmelim mi tanrı şey dip ayak diye durmalı mı böyle yani ya çağırıptır. Niyar hı korku yok olsa şu protokol ile mesela öyle korku diyen olsa sizden görüpsünüz. Korku yandığından son dokumentleştirilmeden korku ya çekin ya. Aa, belki dokumentleştirmeyen gurle yap olurdu. Belki dokumentleştirmeyen öyle ara düşünceyi burun etsen belki kavramlara boyun edemem olurdu. Aydalı ağda birlik halk hareketini resmi ağdaları registrasyon etmeli. Ağda birlik halk hareketinin ağdalarını gadiye jurnallarda çıkış etmeli. Resmi parti yok mu? Resmi kurum yok mu? Şoň adından çıkış etmeli. Yol vermeli. Sensuran ayırmalı. Televizyonda da çıkış edecek. Sen öz partiyan adından, komünistik partiyan adından çıkış ediyor. Komünistik partiyan ideoloji, propaganda ediyor. Bir de öyle kımmatlıklanmadı. Propaganda edecek, vaat edecek. Mesela düşünün, yönü koydatlar, dil üstü bilen, alışık olurdu mu? Yani şular ya, hatira çeyretini geçirdik. Siz karşı mı? Yani niye adın protokoldan korkmanın sebebi ne mi? Edi şu hatira çeyretini ideyanına, bilam karşı oldu. Mesela şu tayda, ağdı birliğin ağdaları soğuran oldu. Ağda saparatayıcı. Sizin o Türkmen'in şu başından geçiren tragediyası var da, tragediyasını yaatlamaklık çeyretinin geçirilmeni karşı mı? Şoň hatyrana sadaka berilmegine, şo takla dua kılmagına garşy mı? Näçe garşy bolsa onda bir ýa diýär. Garşy, ne ýa-da ine şuwun. Şoňa garşy diýdi. Geljekde sen onuň halkyň öňünde kelle ýalançlap jogap bermeli. Sen şonu diýipsiň, ha dokumentleşdiripsiň. Aşagyna şoňa şaýat bolan adamyň gollary dur, güni dur. Şoň ýaly ne diňe bol Göktepe meselesi. Täze bir giden başga da meseleler bar. Ol şondan gorkdy. Şo jogap berişlikden gorkdy. Dokumentleştirilip on arhiwa düşmegünden geljek nesillere geçirilmegine gorkdy. Onuň indi şo ýanky sonra uýda çykanna agdy birlik halk hareketiniň içinde de adamlaryň içinde de durly garaşlar aýdyldy da ay şoňa aýak diýip durmaly. Lekin protokollaşdyrjak bolup durmalym. Lekin şo çağırlanna beğenip şoň ýanyna teklip bilen de açyk aýtmaly. Lekin ýene-de şoň güne çäklenmeli. Lekin ýene belki gorkutmadyk bolsaňyz. Belki ýene de çağıryrdy. Belki o gepleşikler dowam ederdi. Diýlen ýaly pikirler aýdyldy. Bilemok siziň böyle pikiriňiz nähilini biz siziň pikiriňiz gadaklandyrýar. Siziň öwrüňiz şol
Agdyrlyk halk hereketiniň şo taý şonu ýadyň kawniýetine baran adamlaryň ýerine bolan bolsaňyz, şo zatlary dokumentleşdirjek bolup durardyňyzmy? Bir tarapdan ol zerur zat. Ýöne beýleki tarapdan bu ilkinji gerek bolýan zat. Niýaly hamy görmedik zady. Agdyrlyk halk hereketinden hem agdalaryndan ol näme garaşjagyny bilen ok, olaň näme sora berjekdigini bilen ok. Olaň näme teklip etjekdigini bilen ok, gorkýar. Oläder bolýar protokollaşdyryň diýilse, garaşylmadyk teklipler edilmegi mümkin. Öýle ýa-da öýüniň paltyrmagy mümkin. Geljekde öýüniň hatda türmäge dykylmagyna çenli dykylmagyna sebäp bolajak zatlaryň üstünden barmagy mümkin. Şunýam kanuna laýyk gelip duran zady bar, ol ýok. Men şunu gadagan edýän diýse, ýam bol bir kanun bolýar. Şonýa onuň oşol ýaly bir hil provokasiýadan gorkdy da. Siziň öýüňiz näme pikir edýän? Şo barada siziň pikiriňiz aýdyn, gaýrat edin. Awa indi gurrun godagraga çeker adamlar tebe ýankylatlar gurrun görmesen bolan ok tebe bu taryhyny bilmeli adamlar sizem bilmeli. Ýakyn tarihte bolan zatlar bu zatlara nädip bu zatlar nädip türkmenler gadanly. Bu göz başynda bu hakatynda kimler dur şo zatlar bilmeli, şo zatlaryň gadyryny bilmeli, şo adamlary bilmeli. Bu hakatynda duran adamlar. Onun için gurrun godagraga çekse buny bir näme dähmet görmeýän buny dinlemekligi. Bu siziň öz dähmetiňizden. Indi bu gedek gepleşikde biz şo göýök tepet tegoşy bilen baglanyşykly birinji tegoşyň gurrun etmek bilen şäklenmer bolýar. Sebäp bolmasa ikinji tegoş hakynda da gaty gurrun eder ýaly köp zatlar bar. Indi birinji tegoş hakynda gurrun etjek bolsak biz aýtdyk ýa kartany görkezdik. Indi bular süýşüp gelýär diýdik. Ortadan goşunlary. Birinji tegoş hakynda gurrun etjek bolsak esasy bir faktlara üns bereliň. Birinji tegoş. Ýagny aýtdyk, tegoş esasy tegoşyň iň allym berdimli nemesi döwri 1879-njy ýyl 28-nji awgust bilen 9-njy ýanwar aralygynda 10 güniň dowamynda bolýar. Onuň şu taýdan internetden käbir maglumatlar görkezjek bolýanlar, şonda çekilen ýitgiler hakynda maglumatlar berjek bolýan. Orus koşunlary näçe nimeden adamdan warat bolupdyr. Türkmenler tarapyndan näçeden. Siz bilýäňiz 1881-nji ýylda ikinji allym berdimdi hem aýgytly tegoşdy. Galan içine, Göktepe galasynyň içine 45 000 töweregi türkmen ýygnanypdyr diýilýär. Takminan azat bilen. Şol 45 000 sany ýygnanan adamdan 25 000 goloy 25 000 goloy tegoşmäge ýagdaý bolan adamlar, ýagny yetkinjekler ama olaň içinde o döwürde näme kämillik ýaşyna ýetmek köp bar, 18 ýaş diýip hadaplanan okdy. 14-15 ýaş boldyňmy teňem eliňe ýara galyp bilýän, gyljalyp bilýän, tepeň alyp bilýän. Şol fegoşup bilmäge ýagdaý bolan adamlaryň sany 25 000 çende diýip hadaplanýar. Bu ikinji fegoşyň gurrumy 1881-nji ýylyň ýanwaryndaky, ýagny dekabr ýanwaryndaky fegoşyň gurrumy. Şonnaky adamlaryň sany. Emma 1879-njy ýylda birinji tegoşyň botagosyna Göktepe galasynyň içine ýygnanan adamlaryň sany 30 000 töweregi diýip hasaplanýar. Ýagny ikinciden azyrak. Ondan hemem fegoşy jüleň sanam azyrak eken. Ýagny fegoşmagy ukuply bolan adamlaryň sanam 15 000 töweregi. Indi düşman tarapdan, oruslar tarapyndan getirilen güýç ondan has az. Umumy alnanna 7 000-den tähel gowrak diýip hasaplanýar. Umumy sany. Ýöne 7 000 adamyň 1000-den gowragy ol ýa-ni teknik kömek, ýenetmek, ýük taşamak, eýle-eýle bilen naharyny beşirmek, aý bilen ýa-ni ýemelerini, öňümlerini bilen zerur bolan ýükleri taşamakmy, deňiz tarapdan, aňyrdan, gyllar wat tarapdan getirip bermekmi, aý umumyň şolatlar bilen meşgullanyp ýören adamlar. Tegoşmagy ukuý bolan adamlaryň sany 6 000 töweregi. Indi 3 ýetde dagyn türkmenlerinden az bolup çykýar.
ýöne bilen ýöne topunyň sany 34 tane top getirýär bular öldürdi. Şu birinji näme çakmaşa gelenler. Türkmenlerde de bir köneje şol ýanky Nasreddin şan goşunlaryndan alynan ýekece bir mis top bar. Ol garrygala goşunda ýeňilenlerine şolardan bir top alýarlar bular. Bir top alýarlar. O topa da bir giden değeri gerek. Onam ulanmagy başarmaly. Ondan on gurungyny tek eders, onu ulan bildirlermi türkmenler, ulan bilmeýändirlermi ýöne 34 tane topu hatarlap getirip olamol yüzlerce metre aňyrdan, näçe kilometr aňyrdan atyp güni galaň içine düşürip bilýän güç gelýär sana garşy. Bolýan olar santaýdan 3 etse adam bolsa, olaň elinde uda garalyga atýan 1 kilometr ýa 500 metr ýa aralyga atýan tüpeňleri bar. Häzir şu döwrüň iň ýokary derejede kämil derejesinde ýasalan tüpeňler. A türkmenlerde onu ýa tüpeň ýok. Birinciden türkmenden uda garalyga atýan toplary ýok. Ellerindäki ok atýan ýaraglary mol bir myltyklar, ýagny bir gary ol 70-80 metre atyp bilýän iň aňyr atanda diýýär. Köne tüpeňler ol, köne de atam döwrüniň bir awçyn ulanýan tüpeňler olaýmasa. Ondan bundan alynan tüpeňler bar diýe alamana gidilip zat edip getirilen iki ýeke. On bilen ýanky ýaly diýişdirnek bolup gelen bir uly imperiýaň goşunyna garşy durmaklygyň öýde gödüňe getirip bolmajak atip anaplanýar-da. Ondan ýene bir iň näme tarapy bar, türkmenler üçin howply tarapy. Şu Dingli galada ýanky şol Göktepe'de burulan gala bir diwany tek gurulyp ýetişmelidir. O gala gurmak diýen zat aňsatsa, däl sen topuň okuny düýde gelip durup biljek, gala gurjak bolsaň, ol galaň diwarynyň galynlygy gaty galyň bolmaly. Men ýa şol näme okudum da makalalardan käbirini okudum da şu galaň galynlygy hakynda. Galaň galynlygy düýbüniň galynlygy 10 metr diýende öňe gödüňe getir. Düýbüniň ýoýunlygy galaň 10 metr. Şon ýaly bolaýmaly. Ondan ýokarda inçelýän bir adarakda ýokarsynyň hem galynlygy az bolanyny 5-7 metr diýende ýokary bölükleriň galynlygy. Onço ýani o pagsa diýilýär, pagsa saman bilen garlyp laýdan toýundan näme diýilýär? Ýasalýar, o taýda daşam bolanlar, betonum ýok, hiç adam ýok. Gumdan galdyrylan gala. Ondan inni bu ýanky iğne dördül uzyunlygyny alsak, galaň umumy iğne dördül uzyunlygyny alsak, häzir men şoň suratyny görkedeýin, şoň galaň umumyň nemesiniň iğne dördül uzyunlygyny. Ollara gaty uly territoriýa. Onu o territoriýany wara sen neme bilen doldurjak bolsaň, lay bilen, ýene bilen, pagsa bilen ondan ýatajak bolsaň wara gaty köp nemelýär. Şoň aýdaýyn, näme şoň bir diwarynyň uzyunlygy, näme şoň öňde ýadyr men matnemeni açdym, şo arada maglumaty. Galaň bir ganatynyň uzyunlygy 1534 metr. Ýani 1,5 kilometrden tähäl uzagyrak. Bir ganaty, uzyun ganaty. İkinji ganaty 1437 metr diýär. Ýani bundan 100 metr ýaly kemirek. İkisini ortaçarak 1,5 kilometr diýip alaly. 1500 metr diýip ortaçarak alalyň da şeýle. Inni iýini nähil bolupdyr? Iýini bir ganatynyň iýini 895 metr. Uzyun ganaty. Iýini 900 metre ýakyn bolýar da. Beýleki iňçerek bu tarapy 500 metrden tähäl gowrak diýip 511 metr. Indi men şol iňe dördül gorkadan şol galaň şol maketi wa şoň şekli Göktepe'däki häzirki taryhy muzeýde goýulan şondan hem görüp bolýar şol takbilen andyrak şoň nähili görnüşde bolanlygy. Neşde aýdaýlaryň şoň uzyun bölegi wany aýdalyny şu uzyun bölegi ne şoň uzyunlygy 1500 metrden gowrak 1530 metr diýip. Gysgaragy wany şoň uzyunlygy. Bu gysgarakdyr. Bu ganata görä bu ganat ştaýda gutorýar. Bu 1434 metr mi? Inni iňi ştaýda 895 metr diýär. 900 metr ýaly ine şu.
Bataynyň iňini Ştaýny alsak, Ştaýrakdan alsak 5-10 metr. Ine şular ýaly iňe diýerdir. Bu birer göni buruşluk dälbi? Göni buruşluk däl. Şular ýaly bir hilrak gurulan. 4 buruşluk ýaly ýöne göni buruşluk däl. Ine şuň içine 10 miňden gowrak öý gurulýar, gara öýler gurulýar. Birinji tegoşda, ikinji tegoşda 14 miň öý gurulýar. İkinji tegoşda. Birinji tegoşda 10 miňden täl gowrak öý gurulýar. 30 miň tegorega adam ýygnalýar baňa. Ondan şu diýwaram tek gurulyp ýetişilmändir. Şu diýwary başdaý. Şu iňi, şu taý boş eken. Duşmanam şu tarapdan aşakdan gelýär. Bu taýam boş bolsa, gaty uly howp bar. Bu taýdan goranarsyň, bu taýdan goranarsyň, emma şu taýdan duşman gelip kurtap girse işiň aýdýar. Ýa gurup ýetişmeýändirler da şoňa. Ine men şonu görkezjek bolýar. Inni şu tegoşuň hemme jekmejeklerini şoň nähil bolanlygyna düşünmek üçin wara tarih bir çeşme bar, ýaman gowy çeşme bar adamlar. Bilenmek köpüňiz bilýärmi, bilen zokmy. Bir kitap şonatlar gözi bilen gören adamyň dilinden ýazylyp alynan kitapdy. Bu kitap bir türkmenden şu Göktepe'de ýaşan bir sadanlasynyň ömrüne bagışlanan kitap ýaly bu kitap. Bu kitap. Ýa şol bagışyň ady ýazylmışdy. Gönübek. Gönübek, buna Amanyeli Gönübek diýen ekenler, bu hakykady. Ýöne bir lakamy. Gönübek oň lakamy. Bu lakamy onu näme üçin dakýalar? Gönümel adam eken. Hem dogurçul adam eken. Şu kitabyň ahtaryny kim? Şu kitabyň ahtarı Seyit Murat Ügödübaýew diýerler. Seyit Murat Ügödübaýew öýdi Göktepe'de dogulun. Ýöne öýdi Göktepe tegoşuna gatnaşan däl. Seyit Murat Ügödübaýewiň kakasy Göktepe tegoşuna gatnaşan. Oň adyna da Ügöd Gökleň diýen ekenler. Ügöd Gökleňiň ogly Seyit Murat Ügödübaýew şu kitaby öz kakasynyň şu tegoşa gatnaşan adamyň dilinden ýazyp birinji öz başyndan geçiren ýaly etip berýär. Nişde bir zada düşünün adamlar. Şuň janryna, şuň içine girip okuyan bolyn. Seyit Murat Ügödübaýew şu wakalary öz gözi bilen gören ýaly etip berýär. Ýöne kakasynyň adyndan ýazýar şu kitaby. Şu kitaby okusaňyz ýa okan bolsaňyz, goýa şu Seyit Murat Ügödübaýew özi gözi bilen görüp duran ýaly etip gurrun berýär da. Menlik gurrun berýär. Men adam eýtdim, men adam beýtdim. Men onu gördüm, men muny gördüm diýe. Şonu ýazanna kakasynyň adyndan ýazýar şu. Kakasy gurrun berýär. Bilam makalada däl, bir dokumental powest. Powest ýödi, çeper eserýaly. Ýöne dokumental. Ýani hakyky bolan waka esaslanýar. Hemem şu wakalara gatnaşan adamyň dilinden günden ýazylyp alınýar. Şonçu käbir adamlar şunu bir hil düşünmeýändirler. Olar aýdýar, Seyit Murat Ügödübaýew diýen adam göwede diýär, Gaýgasy Tabaýewiň döwründe ýaşapdyr. Şoň güne eginleş bolupdyr. Gaýgasy Tabaýew 1887-nji ýylda döwülýär. Ýani Göktepe purşundan 6 ýyl geçenden soň döwülýär. Onuň Gaýgasy Tabaýew ýam kämillik ýaşyna ýetýänçe o Göktepe urşuna gatnaşan adamlar ýam o ýaşly adamlar. Ýam o döwürde aradan çykyp berler olar. Ýaşly adamlar. Ýöne Gaýgasy Tabaýew hem şol adamlar, şo tegoşy gören adamlar bilen gurrun deş bolan. Tas döwürdeş bolan ýani. Inni bu Seyit Murat Ügödübaýew hem şon ýaly. Bu 1880-nji ýylda ýani birinji Göktepe tegoşy bilen ikinji Göktepe tegoşynyň aralygynda dünýä ýenýär. Bu kakatan şo wagt birinji tegoşyda gatnaşýar, ikinji tegoşyda gatnaşýar, ýöne diýeri galýar. Soňra öz dili bilen şo gören wakalaryny öz ogluna Seyit Murat Ügödübaýew gurrun berýär. Seyit Murat Ügödübaýew hem gaty sowatly adam bolupdyr şo döwürde. Soňra paşa goşunlary, Arfiýadyň paşa goşunlary üstün çykandan soň käbir beýleki terkedeleriň edişi ýaly paşaň häkimden kabul etmeli bolýar. Ondan buny kakasy okuwy berýär, harby okuwy berýär. Onuň şu aradaky maglumatam öz döwründe Agzybirlik Halk Hereketiniň lideri Nurerdi Nur Mämmedow hem toplap Azatlyk radiosyna interwiu berdi. Mundan 15 ýyl ozal. 2011-nji ýylyň maýynda meni tek radioda işläp berýän. Şu arada ene Türkmen
aktivisti bilen söhbet Seyit Murat Ýögedebaýew kim bolupdyr diýen soraga jogap berýär. Şo Seyit Murat Ýögedebaýew diýlen adam barada halk içindäki gurrunlary şu ene şul adam Agdybirlik opposision halk hereketiniň lideri şo 9-njy ýylyň başlaryndan bäri şu adam lider hasaplanýar. Aýatda diýeri berip ber Nurerdi agamyz, şolana şol Göktepe töwereklerini umumyň ahalla bar bolan maglumatlaram toplap şol adam barada da gurrun berýär şu taýda özüne bar bolan maglumatlar. Menem tapdym o hakynda ýanky kitabyň awtory hakynda maglumat. Inni şun okan yerler näýdi da ýanky şol Seyit Murat Ýögedebaýewiň soň padşah häkimliginiň golasyna bolanyny harby okuw diýär. Şo barada da aýdýar ilkinji giden ýerini ýer bolupdyr. Şo Orsiýadyň Arenburg şäherine ýanky harby kadet okuwuny geçýär. Harby kadetler bolanlardan täk kämillik ýaşyna ýetmedik okuwçylar harby okuw geçýär. Ol ilki şo taýda şu taýda aýdýar. Yani Arenburg'un kadetler korpusunu okaptırdı ya. İlkinci bilimci şo taýda alypdyr. Soň Yelizavetgrad şäheriniň diýä harby uçilşähini gotarypdyr. Yelizavetgrad dolanyny o döwürde de ýanky padşah häkimliginiň nemesinde de eýetçiligindäki territoriýalarda Ukrainaň häzirki Ukrainaň gün ortasynda Kirovograd diýip bir oblast bardyr welaýaty. Şo Kirovogradda Kropavnitski diýip bir şäher bar, 60-70 miň ýylatly. Şo şäher odal Yelizavetgrad diýip adlandyrylýan eken. Şo taýda da harby uçilşe bar eken. Şonu gotarýar. Ýanky biziň ýylleşim Ýögedebaýew. Ondan beýle Türkmenistana gaýdyp gelýär. Türkmenistana gaýdyp gelen soňam Sovet häkimiýeti döredilmäkade. Şo Zakaspy oblasty diýip oblast şu Türkmenistan häzirki ahalyň territoriýalary Zakaspy oblasty, Padşah imperiýatynyň Zakaspy oblasty diýip adlandyrylýar. Şoň düdümine harby serkerdeler, harby ýolbaşçylaryň, ofisiýerleriň biri hökmünde gulluk edýär. Indi şol Seyit Murat Ýögedebaýewiň suratam saklandyr, internetden tapdym. Ine şu ýogut şo harby uçilişde okap beren döwri bolmaly. Eýen baňa ofisiýer çiğnen berilipdir, bene pagony bardyr. Şolaryň içindäki oturan adamlaryň içinde diňe şunda pagon bardyr. Ine şu surat şol ýanky Seyit Murat Ýögedebaýewiň suraty şu. Şonna ine eýem ofisiýerlik çiğnini alypdyr, nähil çiğnini bilbiljekler. Ine şu taýda bir bolsa bir 20 ýaşlaryndaky oglandyr da. Ýanlaklar has ulrak ýaşly ýaşullar. Ine şu ýanky 20 ýaşlaryň başlaryna alynan surat şu. 1880-nji ýylda doglan diýip hasaplanýar. Ondan bir Sovet häkimiýeti döwründe de gaýgysa Atabaýewiň harby meseleler boýunça ýakyn maslahatçysy bolan. Gaýgysa Atabaýewiň ýany bilen bileg edýär. Köp ýerlerde. Ondan indi ýanky şol Nurberdi Nurmammedow şu Agdybirlik halk hereketiniň başlygy şu arada halkyň içinde saklanan maglumatlar hakynda gurrun edýär. Şol adamyň nähil gönümel bolan, nähil dogurçul bolanyny belki şoňam şo dogurçuldygyň meň başyna ýeten bolmagy mümkinligine pikiriň ötürü ýa sebäbi soň bu Stalin repressiýasyna tedawar edilýär ýanky adam. Şol Ýögedebaýew. Ofisiýer bolsa şol Sovet häkimiýetine de hyzmat etse. Ýöne öz pikirini gaty gönümel aýdýan eken. Hem Türkmen milletiniň milli gymmatlyklary, milli bähwitleri hakynda da gurrun etmekden çekinmeýär eken. Onuň şo baradaky halkyň içinde saklanan maglumatlaryň bir ýerine aýdýar Nurberdi Nurmammedow şu taýda şonu okap bereň bir tähin maglumatlar. Indi şol Nurberdi hanyň ogullarynyň biri Magtumbul han indi uruşda jigir galýar. Soň olar ikinji Gökte puruşundan mara gidýär. O taýda onuň padşah goşunlary mara hüjüm etmekden saklanyp parahatçylykly gepleşip geçirip ahir soňy 1884-nji ýylda Maryň ilaty padşahyň meýletini bilen padşahyň raýaty bolmaklygy karar berýär. Indi Maryň hanlary Güljeman hanyň ýolbaşçylygynda. Ondan Magtumbul hanam neme diýär kabul edýär. Ondan soň rewolýusiýa bolup, zat bolup Sovet häkimiýeti gurulýar. Ondan Magtumbul hanam indi Sovet häkimiýeti özüne hyzmat etdirjek bolýar. Indi sen Sovet häkimiýetiniň siýasatyny kabul et. O senem indi öňkü bir serkerdeler hökmünde senem ofisiýer bolýar.
Ama bizim buromalarımızda koşulluya, bizim komissiyalarımızda, komitetlerimizde koşulluya diye. Ondan sonra şu tügüller bilen, şu teklif bilen hikmet ügüd vayf geliyor. Mağtumuli hanın yanında. Ondan sonra diye Mağtumuli hanın ya devlet işine çekmek için ya onun yanına varanna diye yankı ügüd vayf. Varanna diye Mağtumuli hanın ya hanın diye Mağtumuli hanın onay diye da sen ait diye otuku diye Türkmen komissiya diyenin diye aydalı bolaydım ben da diye. Men yaşamak da bollum diye. Yer ondan diye. Men diye şu vakt diye kuştmallar diyen kuşmalların niye diyen uğurma diye sırf oturuşmuyor diye kuşta oynayan eken. Yani mağtum bulu han. Men yani kuştmalların niye diyen mettirip niye şey diye göçüp oturuyor ne diye. Şun ya menem diye hakim yedi işler ne diye. Öz isleyen ecadam edip bilir mi diye. Men ecadam yörer mi ka deyip soruya da. Yani kıdem öwed wagtdan. Tetmedi öwed wagtdan. Ondan şoňa diye öwed şeýle jogap beripdir diye. Ay bilmedim da diye. Oyunçu bolup oýnajakdyň hakdyr diye. Hana ýöne diye eliňden tutup göçdiräýmeseler diye. Sen diye göçüňi diye göçüp göçümüňi eliňden tutup şey dip başga bir ýerlere göçdiräýmese diye. Şonu aýdyp bilýän eken. Yani sen ýokaryndan häkimlik edip oturan adamlaryň diýen netmeli bolsun. Sen şolaň göç diýen lazım, şola eliňden tutup şey göçdiren ýagdaýynda sen şoňa garşy bolmaly däldiň diýär. Onuň ýene bir wakany ýatlaýar şuýda Nurberdi Nurmahmedow. Ýene bir batalya, gaýrysy da tawaýyň diýe ýurtda alınıp barlayan işler barada soragyna diýe gaýrysy diýe gardaş. Eğer işini bitirdiň, kullu türkmeniň başyny jemlediň, bir sopradan tagam berdiň. Asırlar boyu yüreğine besleyen arzuğuna yetirdim. Yöne şu iyiciyem kam deyip yörün bedewin jylawy hem ödelinde bola aýtady deyip diye jogap bermegi diye onun dogruçulugundan yüz vermeyen hakykat aýtmakdan çekinmeýäninden habar berýär. Düşündiňizmi? Ýani Seyit Murat Ögödbaýew ýani kitabyň ahtary gaýsy da tawaýyň harby meseleler boýunça maslahatçysy. Bir gede aýdýada gaýgysy gardaş diýe, sen häzir ketip bören işiň är işi diýe. Türkmeniň köpden asyrlar boýy etip bören arzuwynyň belli bir derejede amala aşmagy diýe. Ýöne diýende öz arzuwyny aýdýada, asyrly ýanky diýe, ýöne diýe. Şu ijäme kam diýip ýören bedewin jylawy diýe, jylawam diýe, öz elinde bola aýtady diýip arzuw edýär. Yani sen niýe ine şu diýe, şu niýe ýur, ine respublikany ijändiriň öýdýän diýe da. Milli Respublika, Türkmenistan Respublikasynyň meselelerde sen niýe şunu bedew diýip gödegine getirsen, sen ijäme kam diýen onu sen özüň ijäň okşon diýe da. Wagt şoňam jylawy diýe. Biziň elimizde bolsa-da diýip arzuw edýän eken da. Ondan ýene bir gurrun aýdýa, ahalla şu bar bolan ýa Seyit Murat Ögödbaýew bilen bar bolan halkyň içinde galan maglumatlardan rowayat görnüşinde diýen ýaly. Bir gedek diýe gaýsy da tawaýyk dagy diýe bir owa barypdyrlar diýe. Ýanyna da şol ýanky Seyit Murat Ögödbaýew bar eken. Onuň diýe olar diýe garşylan ketguladan bir aý diýe buňa gaýsy diýe. Sen özüň ýa hiç neden däl bolýan ýollaşyň çepekse de kenne diýipdir diýe da. Onu gaýgysy ýanky ketguda jogap berýär. Adamlar bu adama Seyit Murat Ögödbaýew diýerler. On 50 kilolik agramynyň 49 kilesi akyllar diýipdir. Akıl paýganda şoň ýaly baka berýän eken da gaýsy. Buň diýe 50 kilolik agramynyň 49 kilesi akyllandyrýandyr diýip. Umman şun ýaly halkyň içine bar akıl sebitlerine umman Göktepe'de ýene de şu Seyit Murat Ögödbaýew diýen adam barada şular ýaly gaty gowy tärin maglumatlar hakkany galypdyr. Ýöne gynandak da şoň biografiýasy ýazylmandyr, şoň öz biografiýasy bar şol adamyň. Gynandak da şo ýazylmandyr, saklanmandyr. Oňam sebäbi belki şol Staliniň repressiýasyna teýde bar bolan düşün şonu saklamaly däl edendirler. Sowet çinowniklary, ýani Türkmenistana ýol başçylyk eden adamlaryň, siýasatçylaryň belki şondan çekinip şunu biografiýasyny saklamalyň, şunu
çap edip ýaýratmalyň, wagt etmäliň diýip belki şo gorky bilen hem şoňa ýol beren däldirler diýen pikir bar. Şimdi biz aýtdyk ýanky kitabyň awtory Seyit Murat Öwedbaýew diýilen ol harby ofisier, türkmeniň harby ofiseri hem ýazyjy diýilýän ýalňyş däl. Ýazýanyken makala diýýäniken jurnalist hökmünde. Repressiýa war edildi diýdik-de, edilipdir diýdik. Stalin rejimi tarapyndan tebäbi günümel adam eken, öz pikirini hiç şekilmän aýdýan eken, halkyň bähwidine gelse, türkmençilige gelse, şol padşah häkimiýetine gulluk edenen bolsa, Sowet häkimiýetinde de ýanky ofisierlik nemesini ýöredenen bolsa, Sowet häkimiýetiniň ofisieri hökmünde de ýöne gaty günümel adam eken, ondan şo ýanky ýaly Gökdepe galasynyň tragediýasy barada şeýle kitap ýazyp bilen adam. Onda ýazylan zadyň öýüdüm, ýöne şondak beýan edilen zadyň öýüdüm, şol Sowet häkimiýetiniň başynda oturan adamlarda gorky ürkü döreden bolmagy mümkin bilen pikir dörediýär. Näme üçin gorky ürkü döreden dörediýän men öýüdüm. Birinjiden İntihak Sowet häkimiýeti ýyllarynda ýa başga ýyllar bolýar-da, ýaşan döwri. Ýanky Gökdepe tragediýasy ýaly tragediýalar barada näme siýasat alyp barmaly? Stalinçilik rejimiň özüniň tek gaty bir anyk düşünje ýok bolmagy çembillar. Sebäbi dürli harplar, o döwürde dürli hili akwalar başlan geçirdiler. Käbirler meýletinik bilen birleşdi. Kawkaz nemeleri, milletleri. Käbirler garşylyk görkezdi, ýöne o diýen garşylyk däl. Käbirler ağdan nökdiler, o diýen bir ullukan tragediýany baştan geçirmediler. Ýöne gazaklar alyp gördük, gazaklar şo döwürde basyp aljylykly nemeler, ýörüşler geçirilenine bir ullu garşylyk görkezmendirler. Ýa özbekler alyp gördük, gatyly olar ýaly edil türkmeniň başyndan geçen tragediýany geçirmendirler. Olar ören çalyp boýuna gitdirler. Emma türkmenler gaty ulugany nökdiler. Gaty ulugany nökdirler. İki çaknışykda. Gökdepe'däki iki çaknışykda. Alaettin Seyit Murat Öwedbaýew ýaly adam şo wakalara şaýat bolan öz kakasynyň dilinden alyp kitap ýazyp onuň çykartdy. Sowet häkimiýeti ýyllarynda çykartdy. Haçan çykypdyr bu kitap? İlkinji gedek. Bu uly göwürümli bir makala powest hökmünde. 1927-nji ýylda çykdy. Özüňiz gözüňize getirin. Sowet Respublikasy, Türkmenistan Sowet Respublikasy 1924-nji ýylda döredildi. Aradan 3 ýyl geçen soň rus diline çap edilen Türkmenewedeniýe diýen jurnalda, rus diline çap edilen eken, Türkmenewedeniýe diýen jurnalda şu Seyit Murat Öwedbaýewiň şu uly göwürümli powesti, indi makala görnüşinde ýazylanmaýar-da, bu powest obagdan buňa ken janryny ünsermeýändirler. Bu dokumental powest bi. 38 sahibadan var. Şunu şu jurnalda çap edýär. Indi jurnalda çap boldy. Bunu rus diline düşünýän türkmenler we urany otyr, bunu rus dilinäki okuýanlar ilatam okap otyr. Döwlet ýolbaşçylary okap otyr, Sowet häkimiýetiniň ýolbaşçylary okap otyr. Şun öýdi şolarda gaty uly gorky döreden bolmagy mümkin ýene pikir döredýär mende. Sebäbi şun çap edilmeginden bary ýok 5 ýyl geçen soň bunu ýygnaýarlar 32-nji ýylda. 1932-nji ýylda ýygnaýarlar. Ýagny milletçilik etmekde ýygnaýarlar. Hemem Sowet häkimiýetine garşy ýykynçylykly propaganda alyp barmakda buňa aýplama bildirip 10 ýyl buny türme tutuluny hökm edýärler. Ýöne aradan 5 ýyl geçen soň 1937-nji ýylda 10 ýyl türme tutuluny berilendigine garamazdan buňa atu berýärler. Kümüşali Böwrif diýen bir adam bilen siýasatçy, türkmen siýasatçy bilen bile partiýa Sowet işgäri ödem Kümüşali Böwrif. Şol ikisini bir günde atypdyrlar diýilen maglumatda. Ödem haýsy gün atýarlar ony Türkmenistan Respublikasynyň döredilen gününe gawatlap bana atyp berýärler. 1937-nji ýylyň 27-nji oktýabrynda atyp jedaty ýerine ýetirilipdir diýip maglumatda.
Indi bang 1880 ýylda dowlandygyny gödäňinde tutsak, bang ýaşy 57 ýaş bolýar. 1937 ýylda 57 ýaşynyň içinde şey dip goý, atuj edatna diýär. Indi bu kitap aýtdyk Göktepe tragediýasy barada diýdik ýöne kitabyň adyny hem düşündir. Gönübek ýagny türkmeniň iň söýgüli, iň bir meşhur sadananlarynyň biri Amangelli Gönübekiň ady bilen berilipdir. Sebäbi şu adamyň ödem Amangelli Gönübekiň özi şol tragediýa, şol paçygaly wakalaryň içinde bolan adam. Ýanky dokumental powestem bir tarapdan göräýmäge şunu adamın ömrüne bağışlayar. Şu gaty beýik adamı, şeýle tanantly zehini adamı. Ýöne şu ömrüni beýan etmek bilen ýanky Seyit Murat Ögedibaýew şol fegoş pursatlaryny, şu fegoşdaky bolan umumyň türkmen psihologiýasyny açyk görkezýär. Ýanky adamyň üstü bilenem şol Amangelli Gönübekiň üstü bilen bir tarapdan. İkinciden şoň töwereginde bolan wakalaryň üstü bilen ýanky töweşleň nähili bolanlygy, türkmenler öýlerini nähili alyp barypdyrlar, türkmeniň gahrmançylyklary nähili, gahrmançylygy nähili zatlaryň üstü bilen ýüze çykypdyr. Türkmeniň dogurçylygy nähili wakalaryň üstü bilen ýüze çykypdyr. Şol uratyň öňünde türkmeniň sadalygy, türkmeniň nadanlygy, türkmenleriň dinarlygy, türkmeniň üstünden dinarlaň ýa-da hökümdarlaň nähili manipulasiýa edenligi ýaly zatlara açylypdyr. Türkmenliň arasynda öz arasynda maslahat geçirilenine nähili geçirilipdir. Demokratik prinsipleň nähili görnüşleri bolupdyr ýa-da diýdimdorlyk nähili görnüşlerde ýüze çykypdyr. Şular ýaly inçe zatlary açyk görkezýär şo kitapda. Ödem şonu şol ýanky Amangelli Gönübek ýaly şeýle uly şuňgur şahsiýetiň obrazyny üstülen bir giden zatlar açyp bilipdir. Şoň öýde şo kitabyň ähmiýetini henidem gaty ýokary götürýär. Şol şeýle bir öwrenmeli zatlygyny görkezýär. Men şonu baranda şol 91-nji ýyldan bäri biz şol o kitaby türkmen diline terjime etmeli bolýar. Rus dilinde çap edildi diýdik da. Onam ilkinji gelek 91-nji ýylda indi Sowet häkimiýeti darganyndan soň, Sowet Soýuzy darganyndan soň indi dargajagyna bolýar da. Şonu argyly Şojageliýew diýip bilen ýazjymyz Rus dilinden bunu arhivden tapyp, şo jurnalyň nomeryny tapyp, şondan türkmen diline geçirdi. İlkinji gelek 91-nji ýylda onam Altyn Goşok neşriýaty çap etdi şonu. Kitap görünüşinde çap etdi şonu. Şunýaly. Ondan ine şu kitabym şo ýanky Seyit Murat Ögedibaýewiň başyna ýeten bolmaly patapleýän mene. Şuny partiýa soýet işgärler okan bolsa şo döwrüň Staliniň döwrüniň NKVD-şnikleri, KGB-şnikleri okan bolsalar şunu birazajyk heder eder ýalda hakykatdan ham bar. Ýöne bir üçinem tarihi gammaty ören ýokary bolan zatlarym bar. Hem türkmeniň umumyň ýakyn tarihinde bolup geçen zatlara, türkmen psihologiýasyna düşünmek üçinem öwrenler ýaly gaty köp zadyň badygyna men şunda göz ýetirip gelýän. Nobatdaky edip okamda da şoňa göz ýetirdim, bolmasa bir göwrümli bir eser däl. Ýöne yaman alar ýaly köp zatlar. Şoň üçin gepleşigiň şeýle uzak barýanlygyny gözüňde tutup men şu gepleşigiň şu Göktepe tragediýasy bilen baglanyşykly gepleşikler tap barmada şu taýda men häzirlikçe şu bölümini şu taýda bet edip indiki bölümini gönden şu kitabyň içindäki zatlardan başlamakly men makul görýän. Kim garşy bolmarsyňyz diýip pikir edýän, bolmasa gepleşik gaty uzaga çeker. Ýöne gepleşigiň şu bölümini aýdylan zatlar barada indi öz pikirimi aýtmagy haýyş edýän. Odalky gaýtalak gelişmeli medeniýetli şekilde akıllı paýhasly bir görnüşde öz pikiriňizi kommentariýa bölüminde beýan edin, gaýrat edin de. Hemem ýatlatjak bolýan kanalyma abuna durmadyk bolsaňyz gaýrat edin de abuna durun. Men taýýarlan
taýýarlaýan gepleşiklerimi gyzykly görýän bolsaňyz, peýdaly görýän bolsaňyz, gaýrat edin de öz tanyş bilişlerinizi bilen men kanalymy paýlaşyň adamlar. Men gepleşiklerimi paýlaşyň, birazajyk iň bolmanda şo görnüşde ýardam edin. Biziň zähmetimize baha berdiňiz bolar, biziň zähmetimizi hormatladyňyz bolar, hemem golladyňyz bolar adamlar. Onda şu günlükçe şu Göktepe tragediýa bilen baglanyşyp şu taryhy temadan taýýarlan. Gepleşimiz şu taýda tamamlaýas. Indiki bölümden ýakyn wagtlarda garaş gepleşimizi dinläp bilersiňiz. Şu günlükçe hoşça bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.